Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ahlen ve sahlen hormatlı Müslüman doğanlarım. Ve aleykümselam. Qowmu yaxşımı yağdaylamaz. Canınız sağ mı? Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Keyf halik ahi? Canınız sağ mı? Gezip birsin mi sağ mı? Ova. Bize şu an saat 3'e 15 minut var. Genece can gayret et şu an men koşurup bilem ova siz beytmen de. Ve aleykümselam men boşulamak daşkı siyaseti dostum men dünya Türkmenistan vardı Gülşen. Ova böyle qoğursanız. Benim yine çek olyanından kim zattan haberim var. Tayarlıklıdır olanlar. Fikir etmeyin men hiç de bilem o. Sizin geçecek aytsan zatlarına duje öňünden bana aydiyalar. Düşýäňizmi mi? Sizin bir iki adım öňde dursun inşallah. Keypim yok diye. Keypim gül yağlak bratuha. Keypim nem üçün yok olsun. Men zat normal. Oturuyan şu vakt milkshake içen. Näme gülýär Allah'a şükür. Hay bro, gom maral näli salam. Allah razı olsun. Hemmeňiz sağ olun. Nur ağan jaňa deýnedir. Engelimi kaldır diye. Alo. Selamun aleyküm. O Allah'a şükür sen näle? Seni şu vakt Nur'u nerede deyip seni sorayalar. Gelecek mi efire? Şu vakt gel. Ay halk soraya kim sorasın sen halk qoğurya bilýäň gel. Davay gel. Nur'u işka nerede deyip durlar. Davay. Gel ya çağırdım edir. Nur'u işka. Doğru değil mi? Nur'u täze gullugy başly etdiň mi? Ýok, men başly eder ýalak näme? Serdar soraýady. Bolýa. Baytynyň jigisi bar eken amarda bäşim diýip. Oňa ogly bar eken döwlet diýip. Olan go standarty işleýän eken. O döwletem işe salan Selim Kertiyev 2 milyarda pula işe salypdyr go standarda. Vatandaşlar takoy wize gelýär inşallah. Prosta serdin durýaryň. Bu Selim Kertiyev diýilen adam hatta Gurban Goliňa üstünden her hilek zatlar gürleýärmiş. Cemal Saparova bilen jinsi gatnaşyk edip bilen ok ýarysız diýe ýöne kellesini aşağı sokup diye her hilik jinsi organını diye polirovka diye zat diýip şolar ýalyk zatlar diye aýdýarmyş. Görýän vatandaşlar. O görýän bolen kabinet ministriniň işgäri ödüm ýöne edýän gurunlar näile. Na marta bular. Assalamu alaikum. Assalam. Gowmy ýagdaýlar Nur aga. Şükür Hudaýa. Gowmy jan salyk. Salam vatandaşlar. Şükür agam. Oy Nur aga men diýen şol filan oklara ne Serdar ne Gurban Goly ne Serdar Berdimuhammedow meni bir ipe berletip Selim Kertiyev kabinet ministriniň işgäri hatta Selim Kertiyev'in doğunu var eken gayişik bilen gelin anjyda
gaýyşyk saklap durdygyny, olam baryp şu gaýyşyga topulup durlar etdirsem men kimdigini bilýärmi? Men Serdar Berdimuhammedow beriledi zat diýip. Görüli gaýyşyk belki ol wiziýany gören gaýyşyk galtamançylyk etýär Selim Kertiýew. Selim Kertiýew, sen taýýar bol. Ay, ol bana. Etne wiziýa gelýär dostum. Bereki Sanaydayn Utayda postu eýlen şu wagt bar Karola şu wagt Türkmenistan. Bir postu eýlen bol Karol bu wagt. Halk gurguly bizim hem gadyrymyz ýok. Halkyň tarapynça ýa bir bolýan oňa da gadyr ýok. Atak Türkmenistanly halkdan galany Karol. Gaýyşygy halaman bilerler. Yani ol her kimin öz şahsy işi ýöne hiç kim Widipede bir duran adama baryp onuň ýakatyndan tutup oňa gar edip bilmeýär yani. Çünki o gaýyşyk egindäki egneşik Türkmenistanyň döwletiniň egneşigi yani ol adam prispalniýany öz Widipedini ýerine ýetirýär. Hiç kim oňa baryp ýakatyndan tutup bilmeýär. Ol uje kanunly bolmakdyr yani. Dogryda Nurag ýalňyş aýtdym. Конечно, yani bizim organ işlerlenmez var antak. Näme diýilýär bir düneçenli orsun buyruğunu yerine tıklıran adamlar daha hükümet başlıktan olup görmedik. Hükümetin başında işlek görmedik. O halka hizmet için gelenliğinden bilen oklar. Şonun şol için öňüne gelen şonu ýalgyrlýar. Yani sen men tanıyanmı? Men kim nirdi işleyen? Näme işleyen? Ay näme etsen şonu etsen özüň üçin edýän o. Sen halka hizmet için geldin o taýyk. O vatandaşlar Yani haklı gitarlaşan şonu ýalgyrlýar şu wagt. Aýtynyň Bäşim diýip jigiti bar. Bäşimiň ogly döwlet diýär. Tanıyanmy? Tanıyan bolsaň plusy batyň. Döwlet Maringo standardyny işleýär. Tanıyanmy bu döwlet diýip? Ýa, bir şu Türkmenistanyň we welaýmaty şolar ýaly edip Widipesinden peýdalanýan, özüni honon berýän, bir Widipä gelip adam boldum mukam diýip ýören, bir şu Türkmenistanyň wam kadýan men her awara. Aleyküm esselam. Ya diyecek Başka bolýan ýerde ýok şeýle. Meselem mene eğer de meni Widipä belleseler bir mene şol adama bir bagly bolaryn bilýän, şol adam bir nälisem ki maňa bir Widipä antarlar, menem şol adam saýatynda şu sebäpden bir iýmitlensem, özüm ogurlyk edýär, dat etýär. Görmem gurban golyň üstünden her kile zatlar gurulýar izinden. Görýärmi näle bir uniýaşy zatlar, o silanoklar görýärmi gurban golyny öz ýanynaky işgärler silanok. Gydyklanyň şonu iýden hakykatdan köp adam ýanyna gurulýar şonu. Bilersiňiz ýany. Ay, Kurwan golyny silar ýalyk awraýam ýokla ýo. Yani kerede otursaň prinsipi. Selam, gowmy ýagdaýlar. Gostandart diýen Oo, var, doğru. ýarajygyma gana elim ketip duş etdiňde gostandart diýen bolar. Marinky. Şäherin konundan meter welaýatam beterdir bolýan şäher gostandart bara. Bir Horoz sertifikada. deňeýär ýa-da. Bir sertifikada spakoyn aýdyp bilýär 35 000 manat diýip. Selim diýip gostandartyň işgäri ba. Näme diýär? Jigi aýarlaganyň barýa bolen. Jigin ýok dämi diýär, jigiňe görkezme diýip kagada 35 000 manat ýap görkezýär, men ýokmy diýip. Ha, menem Türkmenistanyň içinde özbekde diýdirdim. Baran gitsem gördüm, ertesi bardım ha. Özbek ştaýda diýdim, men geldim bugün diýdim. Sen haýsy kelläň, ýazdyň diýdim. Haýsy kelläň, ýazdyň 35 000 manat diýdim. Han başlaň diýip, aşakda ornmasarlaryndan birine jaň atdyryp başlanyň ýanyna bardym. Başlana şey diýdim, size jaň atdyryp gelmermi, bolmasa kabul ediňiz ýokmy diýdim. Çok yap kapyny, menem geday diýdim, sen kapyň maňa gerekmi, sen musur diýip kapsyny ýapyp çykaýtdym. Şataýda milisiýa çağırdım, daýat etdim sen. Ministerliğe gittim aytakfa. Kimde şoňady 5 mağa menemi ornmasar kabul etdi Muhammed. Nemeleri ministerler kabul etmedi de. Şoň ýanyna geldim şeýle diýip onam jaň edip gaýrat edin telekaçyň nämesi bolsa seredin beýtmäň zat diýip düşünürip şey diýip mugdallym sertifikady. Ha, şeýtmeseň
haramzadalar nädiňe? Pul Dart pul iň pul pulle diňe bir daralan görnüş biri däle. gostanda. Ha, ha, diňe bir görnüş däle howpsuzlyk bölümi bar. Onuň her gost daşary ýurtdan gelen ýüklen şeýle birden laboratoriýalar we etalon we iň haramzadasy etalon bulan. Bir stanok getirdik bolýany. Bir kağıt üçün şol Türkmenistanyň döwlet sanawyna ýok diýip ullanmagyna ruhsat berýär diýip ara özlerçe emeller hat ýazmak üçin 10.000 manat sorady. Ýekje standart list onam şey diýip uruşup ministre da gitdim bolýany. Ahir muht bermelle. Men tagat abet 2-de çagyryp tagat 7-de berdi şo kağıdy. Türkmenistan'da paraxorlary ýüzlen aýnaşdaýda 1.000 Türkmenistan'da paraxorlar paran gowarýanlar side ýüzlenjek iň pulle daralan biri bira migrasiýa birem gostandart. O hüjüm ediň şol daralara şo taýlarda diňe pul aýlanýar. O paraxorlar barňa oturup özüňiz oýnadyp görseňiz 5 manada 10 manada has bu pul gazan polya gostandartda birem migrasiýada. O adamlaryň wizaları bilen o blok koyup taşarurda çıkarman adetmen. Yerin şön taýlarlar kirme paraxorlar. Özüňiz oýnadyp ada çıkadan otýorsunuz bara. Hoş geldin brat. Gowmy ýagdaýlar? Salam alaikum hemmäňe da. Wa aleykum assalam. Iziň New York, Brooklyn Bridge diýen iziňdäki. Owa kwartirada aboy. Kuknyada da. Ha, hawa, yo Brooklyn tanadymly, Brooklyn Bridge, Brooklyn köprüsi iziňdäki. Owa New York diýip men barba görme adam Ukrainada. Ha, töweleme. Gowmy ýagdaýlar? Allaha şükür. Ukraina näle? Dün bombalar ýagypdyrlar ýene, Kievdemi? Yok men Harkivda. Harkivda, ören gowy. Harkivda men bolup gördüm 2015-nji ýylda. Men 2017'den berişdaýda, 2018 okudum, okumy oturmuşdaýda da. Maşallah. Haýsy okudum brat? Pedagogika Skovradan okudum men. Men Zhukovski'de okudum. Birinji kursy soň ýene prewod etdirdim. Zhukovski bilýänmi? Haýwara. Bilýän. Hawa. Özüm Lenin köçede ýaşaýardym. Men soň prewod etdim aňardan. Uje Lenin köçänem adyn çalşandyrlarlar. Ol orsatlar kalmada berdi. Hemmede özleriniň produma dediň adam bolup taşadylar. Oňar turlar bara, geregem däl şol atlar. Howa. Uş ihtiýaçly dera şoň kana. Hawa. Ýaşaýyş näle aňarda Ukrainada şu wagt? Hudaýa şükür umut işläpýär, hatlar işläp dur hem adamlar gadarşda gidenler geldi. Türkmenistana barasyn gelýärmi? Türkmenistana seret men pasportumum doldu, zagramatym doldu. Vatmaşdy, o Türkmenistana men barasym gelýär. Ýöne barsam men uçağım var da. Uçağım var. Men Ýagmy. yok, çık bilmegin ol men çykjagam da. Oňadan men üç çağam var geldim aňyrda. Ene matam ýeme Hudaýa şükür hemme da ýeterlik da. Türkmenistana barsam meniň birokda çilim çekken da çekçek çilim gaýga başga da bir ay da çekçek çilim gaýga da. Eşitip gördüm. Men barda Şo pul gazan bolmaýar diýäňmi? Moğlumlaryň abişni aýlygyny men bir gün işleýän. Men özüm dakmatlar, men halal dakmat öz ilim bilen işleýän. Bir gün işleýän, bir günde. Maňa näme gerek ona? Eger mysal üçin gelmene getirjek. 7 ýyl boldy aýryçylykda ýaşap görürmä. Gelnimi getirjek bolýan. O paraxorluk diýdiler da. Kim eşitdirdi maňa? Odat ýok, adam hukuklary diýen bir zat da. Men hem okudum, ýokary okujagyny ödüllemem bilen oturdum da. Nira barmaly bolsa, onu menim bilýän öz hukukym bilýän. Isat bilmesem öz hukukym bilýän da. Adam hukumunda. Men diýdim, bar uş gitdir, geldim her tabaram getirjek bolýan, ýalnýaryşym getirjek bolýan bilen. Ýok. Näçe manat bermeli? Men aýtdym da geldim ben, mysal üçin de. Geçme viza $33 Türkiýeçeli, $33. Biledim
Yok, $330. Başlardan $330. Biledim şu $350 yani bahat var. Bolyor. Men saglasın, men işlep görün ýagdaýym bar. Ýöne çykmak üçin näçe bermeli? $2100 bermeli. Men samsykman näme üçin men Türkmenistan raýaty bolup, biledim bolsa, widam bolsa, elimde pulum bolsa, men näme üçin ýene birine $2100 bereyim. $660-700 derek $2100 bereyim. Eme diýä olar, şonu näme üçin goýýarlar bilýärmi? Sen niýe daşarurda gidip barýaň diýä, biriň gidip bilmeýän, biriň edip bilmeýän adamy dedi, otursun olýa biziň üçin lüks diýä. Lüks hyzmatlardan peýdalanjak bolsaň diýä, bize töle diýä, biz däl domrulýa köprüň başyna akydyron. Bir de pulumuz berseňa geçýäň, bolmasa da geçýäň ok diýä. Edis. Däl Ama akkamadyň edizmi? Hova. Teret edis senden bir daha sorajak. Şu wagt teret Ukrainada uruş gidip otyr we sen şu wagt internetde çäksiz girip otyrsaň, hiç kile pamyh ýok sende. Haça Ukrainada uruş gidip otyr. Türkmenistanda şu wagt hiç kile uruş ýok, zat ýok. Ýöne adamlar internetde girip bilen oklar. Dolar problema, çilim problema diýen problem, hemme da problema. Nirde şu wagt hakykatan uruş gidip Ukraina mı Türkmenistan mı? Näle garaýaňyz şu watandaşlar? Men näme diýdim ha? Näme üçin girdim? Men efire aramana girer oldum bilýärmi? Meniň odada prezident adam odadym ýok. Hiç kime o ýokary işgärlerden odadym ýok. Ýöne bir soragym bar. Adamlar mysal üçin moglum bolup abişne men moglum bolup mektebe işe girsem her kim öz wezipesini bilmeli. Näme edip bersin o? Mektepde näme edip bersin? Okutmak üçin geldingmi ýa-da prost aýlyk almak üçin geldingmi? Ya da okuwçylara nalog koymak üçin geldingmi? Na dogrymy ýa? Aleykümselam. Doğru. Gaty doğru aýtdyň. Mektepde gelen muallimler olar ilim bermän üçin gelýärler. Ilim bermek üçin çağalara, şolara birazjyk gowdatdyr öwretmek üçin durmuşda peýdalanjak tejribelerine gerek gatlary. Ýöne biziňkiler alaşsyzlykdan edýärler, täze ýetirinip bilen oklar. Pul ýok, gat ýok, ýetirinip bilen oklar. İki tarafan düşünjek bolýan, ýöne gynanýanna, täze sistema çürük. Hiç kilik adamyň gymmatlygy ýok. Spesialistleriň gymmatlygy ýok. Hem muallimleriň, hem doktorlaryň, adamlar, doktorlar hem muallimler, organ işgärler, gowy adamlaryň bar içinde. Bular wara näme diýen mende, näde piklen çağamy diýe. İşten çyksam apşa aç kalaryn diýe. Ay boltarak boluversin diýip. Ýöne käbiri aç gözlük etdi. Adamyň aşkadany bir günne sen uzak etse 3 saparna harayan, doğru değil mi? Yani 3 saparna harayan. Ýöne bular oğurlaya hamala günne 3 tonna harayan ýalak bilýän bu. Oğurlaya doýup bilen oklar. Gözleri wara gözlerinden dökülýär şeýdip bilýärmi? Oğurlayan zatlar ýöne doýup bilen oklar. Şolar ýalak adamlar işleýär bizde Türkmenistanda. Galodny oğurlar. Allah Taala şolar wara aç yaradypdyr. Garyn doýsa da gözleri doýanok bilýärmi? İşte olaryň gözüni diňe wara toprak doýurar. Olaryň misaly Nazarjohyt we onuň super garyndaşlary. Aýdy ber braçam. Netip bolsa bu durmuşda, bu dünýäde görmediler, o dünýäde görürler. Adamlar näçe adam ihlasy, ýolbaşçy diýip bellendiňmi? Bizlerde bir söz bar. Hemmägeden bilýänsiň, gamşam bolsa, ol seň ýolbaşçyňdyr. Ýöne şu gamşlygyny etmese, o ýolbaşçy diýip boýnalmak ol bilen borcumuz däl. Ýurt başyna geldiňmi, iliň hyzmatyny etmeli. Öz awraýyň bilen iller mysal üçinde men emişe özüme odat koydum. Men ölen wagtym adamlar jaý başynda soraýlar, näme adam diýip sorasalar. Mysal üçin men taňa ýaşlyk eden bolsam, Nuraga ýaşlyk eden bolsam, oňa da ak yürekden de, oňa da prosta ol aýdylmaly sözler gaýtalamak däldi, ak yürekden. Şol her kimiň öz wezipesi bar da. Barda bilmedik sıran alıp korrupsiýa diýende 100% diýmeýin, 1000%. 1000 balyk başyndan porsardy. Balyk başyndan porsardy. Näme üçin? Ýokardan buyruk gelýär. Näme etjek? Alat ýok, işlejek bolsaň
Olaram o da edil bizim günümüz yani işlecek olsanlar mı şu buyruğu yerine yetirmesen kuru. Özün bilýän talip. Kuru. Benim işledim. Başta esen Mene zametka alıp geçmediler. Men işledim diplomsuz bolup işledim. Ýöne diplomsuz bolup işledim. Ýöne diplomlardan güýçli işledim de işledim. Men bilýän politikaň näme geldigini düşünýän adyragan boldy. Ýöne meniň garşylygym ýok ýöne o da adymam ýok. Men öz günüm görärm, maşgalamam aýlan ýöne ilat git 7 milyon halk var. Yarmam da sadyurtda. Hot meniň etjek haýyşdym da, prosta haýyşdym. Adamlar öz erkine koyun o. Tiller yanakçılarım adam. İslam gitsin işlesin doğru mu? Ekonomikamda bizler misal için men daşarırda $100, $200, $1000 koy versem bizlerin yurdumuzun ekonomisine peyda bizlerin söwdagarlarymyzyň söwdasy bolýar. O aeroport koy çıkardın. Edil, şu elementarınca aýdýan zatlaň var ha, iqtisadiyet, bol şu zatlar aýtmam gadagan, no? Gadagan. Türkmenistan'na. Hakkın talep etmek, gadagan, doğruýyny aýtmak, gadagan. Aga, Ersan Türkmendan maňa bärde aýtýarlar da men bärde de men karakterim şol. Men ölsem doğruýyny aýdyp öyle men ýakasynlar, gurup ýetinler, aýtýar bizler de bir balym oglan wagt da men guruýan, eskawrak galy guruýan, men şyladym diýe mana menem şol adam men ütkenmen. Men prosta etmel oda haýyş etýän, etmel oda talap etýän. Her kimiň hak hukugy bar şada sormana. Eger bilmeýän bolsalar bilsinler, bilýän bolsalar düzelsinler. Bizim adam o edil şolar ýanyk jandar. Dogrymy? Menin hiç kime arşkadym ýok. Men arşkad etmeli däl. Şolar arşkayt etmesinler diýip hereket etmeli. Yurt başında duran adamlar, hökümet işinde işleyen adamlar, olaryň öz wezipesi şol wezipe saýlananda halk inandym ya prosta saýlady koydularmy? Ol meniň işim däl. Sen kursiňde oturýarsyňmy şol oturgyjyňda oturýarsyňmy? Значит, sen jogap berýän. Men bärde şeker çay içip oturan bilenim aňyrda mysal üçin gepleşýärmän bir imo olam bük 7 ýyl boldy. Gaýdan wagtym çagalam iňkiçim 40 günlük bäbekde. Indi 2-nji klas. Nerede adalatyňyz? Haýsyň ata bolmadyň, haýsyň ene bolmadyň. Haýsyň barmadyňyz şagaçyla ýurduňyzda. Açmağa götüňde kim eşdibam durun bolsa mana men diýre öyle ýüzüme açyp geplap otyn. Gurup ýaňdy mana ol adam pahyr boldy da şol aýtýan adam 83-nji ýylda pahyr boldy. Şoňa derek men de mana şoň okuwçym men gurup ýaň mene iýip bilýän adam. Ýene gönümeň bilen hadyr adresim berjek Ukraina gel bilseňiz ýa özüm barjak. Özüm barjak ýene pasport problematy bilen men bar bilmänýän. Men bärde üýlensem bolýar. Helem ýok däl. Helem kan ýa-da men etjek däl. Men öz odadym bilýän. Men çagalarym bar, maşgalam bar, men şol ekleýän. Men näme deýin? Özüme mysal üçin aýaly çagalaňa duşmana ýol beren oklardaşmy? Näçe ýyl boldy? 7 ýyl boldy. Ýok. Ýol bermediler diýsem ýalňyş bolar. Karantin oklarda ýol boldy. Ýene men özüm gidip bilemem ýok da. Gidip bilemem. Men gitsem bilýän. Deport men okudum, diplom bar, diplom ýanynda taklapdym. Barıp 100 urjak diplomda, mysal üçin ma deport goýjak bolsalar, 100 urjak deport goýup koýsunda. Ona hil hökümet bolýar eger şeýdip är aýal aýryşdyrýan bolsa, olar uşuşdurmaýan bolsa, gaýtam maşgalalar dargatýan bolsa, näçe ýyl görkezmeýän, görüp bilmeýän ýagdaýa getirýän bolsa, iş sebäpli, durmuşyň kynçylyklar sebäpli, işsizlik sebäpli, şu zatlarym hökümetiň günäsi, ýani. Zalim. Sen ýurdunda iş bolsa, eklenjiň bolsa, işlerdiň adawr däm, galardyň aşo taýda. Maşgalaň ýanynda bolardy. Dogry aýtýan. Bir müçük aýtjak bir adam bar. Dogry aýtýan, bilýärmi esasanam
Sefa Bey'in ayaly. Ine Sefa Bey Türkiýanyň raýaty bolup bir adam bar. Ayaly Türkmenistan raýaty Türkmenistan bir dokumentini bar çalışmany baranda muna ýurtdan göýeren oklar. Hamala nämemişin dogan bir garnaşy uruşa gidipmişim. Näme ol gidende näme ol pričom jogap berdi. Näme üçin ol oňa direkt jogap berlik çekýär. Ol wapşe Türkiýede ol gatnaşan oklar edinno. Ýarowatly çağajyk bilen şu Türkmenistanyny göýeren oklaşany. Näme bulan biziň Türkmenistanyň adalaty diňe maşgala ýykmany, günäsleri adam basmany, türmedäki oturan adamyň suragyny uzatmany, hiç taçda gören oklar bular. Zalim hakykatdanam. İblis, şeytan bular. Şeytanyň nökerleri. Diýip bara onu hudaýlaşdyryp onu hiç ilgar görmeller, onu pretenze bildirmeler, diýip gören mol klomlar bar. Sizem gıйtk ol bilen şeytana gulluk edýändiňiz bilin. Şu arkada diýil ýani eger mahabatlandyr ýani bolsaňyz dini tarapdan şoňa arkışdoga okuyanam bolsaňyz siz şeytana hyzmat edýäňiz netijede. Bir adam ýa şeytana hyzmat edýän, ada Hudaýa edýän. Hayır arkada. Başka yol ýok. Arkada sözüň manysynı düşünýärmi? Arkada. Men garşyda aýtman arkada. Eger bolýan arkada. Arkanyň hiç şemal geçmeli arkada. Arkada sözüň manysyny bir bilip aýdym. Komentariýa, kim komentariýa de gayrat edin. Lişni söz gerekler tillerden haýyş. Buna yekaça etçe haýyşdym, lişni söz gerek komentariýa kim ýa-da ýaxşy ýaman men barada yekaça gerekler. Men janymdan doýamýar. Başym dik bolsa, eğer başym dik bolsa, ata başym dik bolsa çağalamam. Enem atamam, hemmesinden eklerin, işlerin, men adama, o adam yok yani, prosta her kim öz yerini bilse ýaşy. Seret, Ediz, sana bir zada çakam. Sen şu Ukrainada ýaşaýan, Ukrainaň ýaşaýyşyny görüp, sen çağalaryň Türkmenistany ýaşamagy islersiňmi? Ýagny diýjek bolýanda adam, şol ýalyk özüň birazjyk kötünen Türkmenistanyň kynçylyklara görensiň, şu Türkmenistany meselem adam hukuklaryň gödek bolýanyny özüň gowulýan. Meselem internetiň ýokdy, ilim ýok, mektepde çağlar okup beren oklar, bar ýer para holup. Sen öz çağlaryň şol ýalyk şertlerde ulalmagyny, mektebe gitmegi islersiňmi? Ýürekden aýtýan. Men islam ýok, men getirjek goýbersinler. Maňa näme gerek onana? Owa, görýäňmi watandaşlar, Ediz ýalak näçe ýerleşimiz çağlaryny alyp Türkmenistana nakitip barýarlar. Bu diýmek näme? Ýurduma Men hakym barmy ýokmy? Men hakym bar. Grajdan hukymda hakym bar. Meniň hakym bar. Kim o sen? Ýurduň başı bolan bilen meniň Hudaýymdar, meniň ýekaja inanýanym, ýekaja gorkýanym bar, olam Allah Taala. Kim sen bu ýurduň başı bolan bilenim, sen ministr bolan bilenim, sen moglum her kimiň özüniň garaçagy bar. Men o zatlarda damno geçtim da, inde ýerde geçtim. Men ýaşlykda gynaldym diýip aýtyp biljekler ýöne. Elim bilen öz halal dakmedim bilen çağalamam bakın. Üyem kurdum, Hudaýa şükür, men kim adym ýok ýöne. Rot için ýönde de hukugum ýok. Türkmenistanyň raýat höküminde men bilet alıp maňa wiza berdiler, dogrymy? Bilet berdiler. Näme üçin men şol alan biletime samolyota oturup bilemem. Ana şotarada. Näme üçin? Pulumy men tapdym. Bizan maňa goýup berdiler hökümet işgarlaryny. Näme üçin? Pul bermäsem näme üçin maňa aýtdylar? Kimde kim aýtjak bolsa dakadat netip bolsa. Ýa azıcık wagtdan dakadat edip kamerada akyp barjak. Eger şonda dakadat etsem näçe milyonom dursa şaket satyn alaryn ömrümiň ahyrynça ogullam işler şaket satyn alaryn ýöne maslahat dolanmakda şu şakete goýup berýän. Mana erkek tadım berýän. Erkek şodup hemmesine taşşakçılar, hemmesine gümünü giymesen Türkmenistan düzelmiyor. Doğru. Ediz, yine bir soru var soňa mende. Adamlar wikenterlere bar, elinde bir giden dokument bilen, şu dokument bilen düzüw diýip alýarlar elinden, $200 puluna alýarlar. Sonunam atkaz berýärler ilk düzüw dokument, düzüw bolmasa taam alanok. Pulanok dokumentina alanok. Sonundan soňra alýarlar. Sonunam şide çıktı diýen
dokumentden izin veriyorlardan ana dünün menin bu şey profilimde bir ayalın yüzlenmesi var. Aşağına müme yakın komentarda menkine mallı da menkine mallar vermediler aytarmadan adamın sanı sacağı yok. Sen gödün ötür müne adamdan $200 alsan neçe oluyor pul? Neçe pul 3 yaş otay. Müne adamdan $200. Otay $200. müngör adamlar ot. Doğru etti. Ola $200 öder paylaşan yok da. Nora $200 öder paylaşan yok. Olar skema hemmese yukarıdan in aşağıça biller karamayaga geldi dege. Şoňa çelle olara $1'dan yetýär bilem yok ýöne. Öz günahsyna. Ýene onyanak etmelde. Açaçanyk etmelde. Iwerçek däl. Yok. Nurladna. Onun Geçirme halka doğru etýän. Halka hyzmat edýäsip görün. Halka hyzmat edýäsip görün ministrlere da pay bar ýany bolmaly ki şolarlaryň üstü açylyp, dörlenip, şolar edýän adamlara çäre görlenip. Onu diýmek owru bolýar da neme bizi dolandyrýan adamlar. Biziň bar maksatlar pul gazanmak eken onu halka hyzmatam däl, halkyň aladasyny etmegem däl. Onu diňe owrulamak bolýar bulaň maksady. Onun eger bulardan bir de peýda gelmejek bolsa näme üçin biz bular saklap otyrys başymyzda? Peýda ýok. Bir mut böleýinde sätiňiz bagyşlarsyňyz siz pikir etýäňiz halal öz zähmeti boýunça öz gazanan atlary boýunça wizipa bellenilýärmi şol adamlar? Nihuya себе я был рад, если что так был. Kim pul berip gelýärler. Auksion, ol men mysal üçin $100,000 pul berdim, wizipa geçdim. Men onda kimden alayım? Bir pikirlenip gör kimden alayım? Ene gelip garamaýar. No. Ben aeroportda oturdum, $100,000 aeroportda oturdum. Men sizden almadım, kimden alayım? Men ne bar prezidentden soraýym şunça pul berdim diýip. Yok. Ya 3 manat aylyga ýaşaýyn mı diýäňmi? Onça pul berip. 3 manat bolsa mile. Ol 24 saat, 25 saat okasaňam bir $100 bolýar. $100 bizler bir berde geçen bir sorap beren adamlara berket da Hudaýa şükür. Özüm musulman ummatyda kömek etip geçýär. Menenam bolmaňy, gaýrat ediňi boldy. Men lişni da soram yok. Adamlar öz isleşler ýaşadylar boldy. Kim eşitip durmasa eger Türkmenistana yetmeýän da şunu ýanak çesna adam mana Övliya Kuliyev Ediz Yusupovich 28 iyunda 89 ýylda doguldy. Ýöne güne prezident çagyryp ýa-da özüne gün etýän işgal çagyryp şunu ýanak arasala bilemdi korrupsiýadan diýip aýtsa men barjaga watanym üçin janym urban ýöne näle o zatlar bolmajak zatlar o düzeltilmejek zat ýok hiç ýerde. Hitler mana men tarih otarında Hitler ne etti? Germaniya ne için olar? Normalna. Hatta atu cevabını ayırdık dep niyaz ayırdı. Doğru etti. Bir vaqt goldadılar. Onam goldadılar mı goldum da bildiler yaştık da o vaqtı. Atu cevabını ayırdı. Ayırmalı da lekene. Datırdan atmalı lekene gayri garip. Ayta türmede öldürüp otyra atu jeda baýaly. Türmede öldürüp otyra. Aç goýup ad edip urup ýenjip kösäp öldürüp göberýärdi soňundan ay saglygy bolmapdy öldü diýýärler boldy. Bir mund kamera ýakça ben tim çekdik da. Agalar näme görmän tim çekçe kamera ýakça koşmy. Boldy. Mesele däl. Keypiňe ber. Yoy, içiňen ýa bir prosta ben arşikayetim yok. Hiç kim adam. Prosta her kim öz wezipetinde sen mysal üçin talip sen efire girip otýan, senem öz hukugyňy, öz odadyň bilýände öz ýeriňi dogrymy? Eger bir Assalamu alaykum. Aýdýan sen aşna dur tuk. Sen tebäbe viduşte. Sen bärde upravlat edip otýan. Şolaram upravlat bizler aýtmaly däl, şolar ilimden nägile çelik bolmasyn, hiç kim odat etmesin diýen dady bolsa, men aýdym, "Ýa sen palança dollarlyk sagat takypýan, palança $1000 kostyum giyipýan, niden alýan?"
Men aýdam, "Ýok, men soram, ýok o zatlara ýöne. Berda iyiliň adam." Napırın birler de soraba da men beden beren olsam şu hökümet o egine giyip toya barsam oban gödöňe de getirin. Oban gödöňe de getirin. Men üstüm istil gymmat waka eşik giyip barsam gymmat waka sagat takıp barsam a meňem oglum otayda yırtık ýa-da bir yarım ýalyňa gedip beren olsa meniň näme peýda bar meniň şodat giyip beren şoňa kelle çatmayan adamlar näme üçin yurt başında oturuyorlar. Yo, sen pikiriňçe şu zatlary hökümet görmän nurmy ýa düýde bilmän nurun röýdýänmi? An diýerler da ne? Diýerler bolanam näçin görmän. Samsykmalar. Bir de şunu ýalyk diýerler dostum teret. Köplenç biziň efirlemede gelip şunu ýaly diýerler. Ana diýä bir içinde şunu ýalyk bir mesele bar diýä an diýä sen ýa şu öýüň içinde falan ýa gidip goňşular aýtýanmy diýerler da anny. Kaka rolunu oýýarlar Gurban Gulyny. Halkam şoň çagat hökmünde ýani öz çagat ýalyk görýär. Sizem onu daşarutlara gidip daşarutlara ýetirip bersiňiz, aýdyp bersiňiz. Näme içinde çösseň bolanokmy diýen ýaly diýär da bolun. Anam üçin onu Gurban Gulyň öz dogan garnaşlar gowy ýaşaýardy, galan halk gowy ýaşanok. Ana bir ata, bir ata çagatyny birini gowy ýaşadyp birini kemsitýärmi. Şeýdi bazara gidip eşik alsa birini alıp birini alman gelýärmi. O neden o hakiki ene o neden o hemmesini deňalýa, hemmesini deňeýindirýär. O anem üçin onu Gurban Guly eger halkyň atasy bolsa onu tagam efir watan gepleşigine de diýerler. Milletiň atasy diýip mat goýdular ama. Nerede men atam o? Men atam öldü gitti. Milletiň atasymyşyn şu. Inde edebedilde kakat ile bizler ata diýär hakykat. Meniň birek atam bar. Oňa da hem Yusuf diýerler. Kim berse men birini ata diýmerna. Ene meňärde ata diýer ýa-da o zatlar prosta solon işe. Onu mecbur ettirýär halka. Olar ýaly atam boljandan luçy ömür boýu berýän bolsun wara. Yetim bolayyn diýsene yetim bolayyn. Şuna gayret sevuşma ayal gyýlar zatda sene diýip efir haýyş edýän bolýarmy? Seret ana bak ýene sözüňizi böleýin. Türkmenistanda bilýän o welaýetden o welaýete gitjek bolsaň polisiýa işgärine baryp bala bilýän uçoda durmaly şu täze kanun çykdy dogrymy? Gitjek bolsaň häzir welaýetden bolsaň Aşgabatda boljak bolsaň baryp uçoda durmaly plan haýsy nemedir durýar. Bana WhatsApp'tan zangel başladylar. Dogrymy? Barmy geje? O doğru. Zanga daýynna. Anny men seret ana Öyle da bolup bara haýy şäherine gideýin hiç kim men adym tutanok zadeden ok bilýänmi? Bolmasa men şu ýurdun raýaty da zady da bilýän. Hiç kim mara narada var paştyk garyaçy toçka diýär, gyzym toçka bar gaýtdym o. Ýeke jerde bolmasa men nawa inostrans ýüzüm görüp näme işleýärdi. Näme diýen diýilýärler bilýän. Dokumentin gördüp geçiyor. O aňaryk bar, bellenip plat etmek. Yo, sodatlarla. Swobodny döwlet da. Yo ol bara näme diýýärdiňe seret welaýatlaryň aýaga almagyndan gorkýar, welaýatlaryň özüne howpawanýanlygyny bilýär, çünki olar adam ýerine goýmaýanly halkam bilip otur. Belki tir tayfalara assa deme diýämşina tekelere gelmişek tekeler diýämş bara. Bu adama güneýte nokta karoçam. Indi mundan gorkuwam welaýatlaryň Aşgabatda gezmegini isläň ok gorkýar çünki welaýatlar gelip aýaga alaýmasyn diýip Aşgabatda. Ne öz ýalňyş sebäpli ýene de halka gasyp otur, ýene halka kösäp otur. Guruluşyklar nirde köp Aşgabatda. Welaýatly görgüli iş gözläp şo taýyk bar ýa bolun olaram tutup deport edip oturýarlar. Onu welaýatlarda iş ýer açdanmy, guruluşy get, näbilin başga zatlar et, şo taýlarda işlesinler da, näme üçin onu o taýlar kişisel eden o. Aslında ona guruluşy gaten Aşgabatda, arkada şäher goran boldy, Aşgabat sytywa gidip otur. Beýleki ýerlerge adam eder. Onu gelýänem welaýatly işleýärem olaram sygdyran oklar. O bolşana da. Men pikirimçe welaýatlar barmy? Näde barmy?
bir alajan tapın bilem ok. Mal köpöldüň, o malgara köpöldüň, towuk köpöldüň, yumurtka köpöldüp yumurtkasyny satın bir zat edin ýöne. Şolaň işine de zarym bolmaň, işlemäňem, barmaňam. Men pikirimçe aýak alymyzda barsaňyz bolýar diňe. Men ýadyma düşýär bu analaqa pasport uzaldylýanda göre pasport uzaltmana bardym bolyn. Migrasiýona diýe ay uruş gidip berdi. Näme işiňizde pasportuňyz uzalyp gidin ýurduňyza diýe bilýärmi? Uruş gidip diýe berdi. Näme işiňiz bar diýe. Pikret adamlar şu derecede uruş gidip ýaryp batan bolsa da gidesirler gelen nokta käbirlerine. Özü hayran galýar. Berdi uruş gidip ýaryp batyrlar. Ol bilýärmi? Türkiýede bir gelneje Türkiýede özüň oktada 5-nji etaşdan okudy Munuraga. Düýne 3-nji etaşdan polisiýadan gaçyp. 3-nji etaşdan Türkmenistana gitmejek bolup, polisiýa tutýar muny köçede, dokumentini sorýar bolam öýde diýär dokumenti. Bu gaýdara kaçak kalyp bermeken, öýüne barýar bolyn. Özüň 3-nji etaşdan oklap goýberýär. Türkmenistana gitmejek bolup, sonra ardan çykýar. Gözüňe ýetirin watandaşlar. Türkmenistana gitmejek bolup özüne adam oklap berýär. Bu näme diýmek o? Asuda asman dällimek şo. Ýurtda asuda asmanyň ýokdugyny görkezýär. Ukrainadaky uruşdan gaçmady türkmenlerimiz. Şo taýda ýaşap görün, işläp görün, denidem ýaşaýan bir işläp. Şo raketadan gaçmady ýöne Türkmenistany raketa ýogam bolyn barasy gelmedi. Bu asuda asmanyň niresi asudan soň? Niresi asuda? Raketa ýok ýagdaýda adamlar barasy gelen ok. Özüm raketa uçup görün ýerden giden ok özüm. Bolmasa ýurdumyz bar. Raketaň aşagyna gidip görmäň gideň ise ýurda gidip adamlar. Ýöne näme üçin giden ok? Şonda da. Boş propaganda. Inni öňler seret bize watan dönügi diýdiler, o boş geçmedi. Ay ýurduňy satdyňyz diýdi, o geçmedi. Inni ýurdumyz asuda, asmanymyz asuda diýip bir neme tapýarlar, olam geçen ok. Şeydip diýere zatlar galan ok. Ahir halkam düşünýär. Eger asuda asman bolsa adamlar bara bir giden rasgod edip viza centerlarda oçura durup uruş dawa edip oklaşyp şeydip görmediler bara. Taşar urda gitjek bolup, işlejek bolup, ekleçek bolup. Çünkü asuda asman garyn doýuran o. Garyn doýuran ok. Yani şu Ukrainada raketa baram bolsa, şo taýda garyn doýurup biljeğin bilse gidýär şo taý. Mesele yok. Bana ne işleyecek diýsen, ýana işlejek diýsen, näl gazanç özüň oňarsaň, özüň nemetseň, normalca geçseň, iş bar. Liboy adam işläp, ötüden 4 ýyl. Bolmasa ekonomikaň ýatmaly ýerşil. Ekonomikaň, ondan soň näme? Wapşa gazanç bolmaly, aslında bilýärmi? Ýöne intäm 4 ýyl bolup gelýär, 4-nji ýyl gitdi. Urşudu ertire çıkşammadım millede. Yani her gün akşam yarayarlardı. Türkmenistanaky asuda olup kime asuda bilýäňizmi watandaşlar? Men size aýdaýyn. Harramzada çinonikleri asuda, uğurluga da oturan, sizlere yokdan da oturanlara asuda. Olur elitkada ýaşap, bir organda onunla işläp, prokuraturada, polisiýada işläp, sizi gorkudyp, puluňy alyp beren galtamanlar üçin asuda. Ana olar üçin asuda. Men size aýdaýyn. Olar çünkü tagam aýlyga ýaşan ok. Ana olar üçin asuda. Bu diýenlerim şolaryň hyzmatkarlary. Velayatdan sedin bälenam. Velayatdan ol Aşgabatdan jaý aljak bolsaň Aşgabatdan jaý alyp bolan ok, dogrymy? Propiska da nerealny bilýän. Ötkesen ýalymyr. Aşgabatdan bir jaý aljak bolsa, Aştaýda Liboy sen Kievden al. Sen Liboy ýerden özüňi ministransol, Liboy ýerden jaý ala, öz adyňy. Bilýän, Liboy ýerinden jaý al, puluň barmy? Jaý alýan bol ýaşa. Seret, şu taýda aýtjak bolýan adam ýaňy aýtdyňda hökümet işgärler diýip. Şu wagt tak iki bölünýär halk. Bira zulüm görenler, birim zulüm edýänler we zulümi gollaýanlar barda. Zulümi gollaýanlaram zulüm edýänler bilen deň bolýarlar. Olam näme garny dokalyda ýok diýip oturan adamlar düýün ana geldi. Meňem adam gowdy $2000 aýlyk alýan diýär. Indi sen $2000 aýlyk alýandy beýlik adam $2000 alan o. Sen gowy ýaşaýandy beýlik adam gowy ýaşan o. Ana YouTube'da paylaştım o efiri. Giden komentar ýazypdyrlar bara. Okap çykdym bu nemmesin.
Şolar ýaly adam alma saklama efirde diýerler. Ýöne olar ýalyklaram görkezmeli suvenir hökmünde. Herediň biziň zooparkymyzda näle haýwanlar bar diýip, ol zoopark görýän haýwanlar. Şolar ýaly biziň görkezmeli şolar ýaly adamlaryň jemgyýetimizde bar diýip. Köp hayvan köplay şolun wara bir zady bilmegi gerek. Şu arkada gollayanlar men size aýdaýyn ahiretinizden düşün razy oýlar ýürdi şähersiň şolun egen zatlaryna men size aýdaýyn. Deň hakyňyz inanmaýan bolsaňyz göwnüňiz karwamy soran gidinde. Bu ahiretde Bizdiň şu wagty paşamyzy prezidentimiz gollaýasy bolyn. Biz ertirkün o dünýede ahirette jogapkar bolýasmaýşam üçin diýip soran ilki. Soran. Eger şolar yalan diýse, ýok, o ýazat ýok diýse tüf ýüdüme. Zat bilmedigim. Gidip soran inşallah şu dünýede de hatap bererler agam. Ne şu uruş videoty men şu bir ýaşlyja çağam maýna gyýgyr watdy şu ýanymda eşdilýändirim sen. Eşdilýän. Bolmasa bar men şunu alyp gitmeli öz ýurduma ala bilýärmi? Çağam biz apasynlygy üçin bilýärmi? Niday bok düşdi bolly gidibermeli ol bilýär. Men pikirimçe bul hökümet wara biziň sabrymyza barlaýa. Ýa-da näme etseň ediber bular çydaýa. Mundan beter kösensinler diýip bara günü-günden kösendirýärler bizi has beter. Başga variant ýok. Çünki biz bütün problemalary apaçyk aýdyp oturýar ýurtdaky problemalary. Hiç gele hökümet şu problemalary düzeltmek üçin hereket eder. Diňe bir sähnäniň arkasyndaky oýunçylar ütkeýär. Oýun dowam etýär. Şoň üçin diňe bir variant galy olam kuklolary aýyrmaly. Iň okurda kuklalar oýnatyp örendir. Men şu arasynda pikir edýänler gitsem diýenler bilýän. Prosto çağan smesi kaşasy we pampers we bilýänmi? Näçe wagtdan 150 man gyzyklanýan pampers näçe ondan soň näçe 150 manat zat ya bu kaşasy iň bolýanly nemesi pikir edýän aýlyklar bolsa näçe 3 manat näçe bilýänmi? Çağan kaşasy gitse bir 3 günüňe gidýär. Deredin çağa bolsa näle onan nemetmeli. 3 manda çağa kaşa pampers aljakmy, özüni ýijekmi, işekmi, giyinjekmi? Olum eşek ýaly işleýän adam. Oň buňmy gep bilinçek. Näme ýetirmeli? Ay bilemem. Allah kömek etsin bize. Ýöne hemme zat Allahdan garaşyp oturmaly, özünden hereket etmeli. Bir zat etmesek näme bar, ýurdumyza ellen gidip barýar. Her gün halk ayağa alıptırmayı talip. Yani 50 milyona yakın adam ayağa alıp her yerde protestler edip gördü ya mi? Amerika'da mı? Arada mı? Şu nime İran ursuna koşulma deyip diye halk ayağa, men şu bir halk ayağa alyara, işim mi diyara o da bizimkiler edülen oldu yani. Biz maslahat edýänçäk, ayağa alýançak beýle halklar ýüzgedek ayağa alyp, ýüzgedek öýneýin. Aýalar daşar ýurdun ayağa alanna bar. Tuş nemen çögürýärler, maşyn saşyn öňüne goýmaýarlar, agdyryp ýakyp bitirip o 40 gaş urşydan ýaly edýärler olar galannyla. Nuri. Seret biz bara. Aýta organ işlerde bulmanar. Nuri biz hemme kim ejidi berýär, ýurtdaşynaky adamlar bara. Bizim halkymyz ejidi berýär, bize bir zavallı. Bakın Severny Koreýa dönýär. Ha? Severny Koreýa dönýär diýen. Ner kimin näme agyrýar bizim halkymyza? Biz ne ejidi adam däler biz o. Näme üçin biz her kim ejidi berýär? Ayam merkezde alýan Severny Koreýa sadry. Yo naçar biz ejidi berýär. Ay pastya o şolar. Biz şu derecede hala biz nurjeli mertlik yok mu bizim içimizde ben. Edis sen Saltufkada ýaşaýan meziz? Hawa. Sen bilen bir ýerde oturypdymy meýjan pamol. Ay men oturadylar 7 ýyl boldy men oturmadyk. Atryp bunu aldylar. O Astanovkada dostum bilen görüpdim, salamlaşypdym. Saňa jaň edip koşulmaga girmedidiler meýem. Aýdan. Yok. Maňa onýanda ýok, men ýaman da aýdym, ýok men hakykat aýdym, men hiç kime garşylygym ýok. Ýa-da dosýarlar jaňaty da. İş oýunçy. Bidem hakykat aýdýatsa bolyn. Hakykat aýdan adamlara watan dönügi diýerler bilýär. Hakykat aýtmagan bolan o ýurtda.
Ey, Menin birinji öyle Hakikat aýtsaňam, öz borcum bar da, meniň öz borcum bar, olaryň öz borcu bar. Eger olar borcun ýadyndan çykarmasa men proda ýatlyktym. Menim şol aýdym otursaň kösenen özümiz bolýar, şona gördük ýöne netije. Dymtyrok. ýani bu da geçirdi. Maktumul Praga aýdyp durar. Men mana da geçen da. O da kadar hemmeten. Näme? Men mesal üçin bir numar 5 manat pul param ýok, işläp gadanýan. Men öz hak hukukym bar, kaçan talap etjek, etmeseler olaryň günahy. Men talap edeýin, soň maňa näçin sen wagtynda aýtmadyň diýmesinler da. Men başkasyna ura ýaşamok. Yani hakym talap hiç etmeli. kimem Başka ýaşamok. eden Ana ok, başkasy ýatyrmy, işim ýok. Başkasy bilen. o dünýä baranda, bizler o dünýä baramyzda näme üçin şudatlar aýtmadyň şunu ýana efir bolupdyr diýip haran wagtda menem bir aýdypdym o sizler ýadyňyza düşýärmi diýip aýdar ýana. Men bu dünýäden gorkam, o dünýäden gorkam boldy. Assalamu alaykum. Waleyküm. Düýnüň Erdoğan'ım diýdi şonu, zalyma garşy ses çykmaýandan eline, ýüzüne bulaşanlar diýdi, zalymyň nemesi diýdi. Şonu gollaýanlar diýdi. Bir ýerde zalymlyk bar bolsa diýdi, eger şoňa sesini çykarmaýan bolsa diýdi. Şo zalymyň nemesi eline, ýüregine baram bolsa wyzdanyna da diýdi, ýokşandyr şo degendir şol diýdi. Biliň diýdi şonu. Yani toýst zalymlyk bar bolsa sesini çykarmasaň, seni ýam gollaýanyň bolýar we ahiretde de jogapkar bolup kalýar. Soň üçin ahiretinde de oýlanyň birazda. Zady degen ýa Nuri, bular kän näçe gürlänoklar, şonça kände sogap golýar, sogap gelýär gölen ötür. Ýoksa bularyň sogap işläp biz bilen sogaby deň paýlaşyp bilerdiler, dogry dälmi? Ýöne siz sogaplar bize berýäňiz. Sag bolun şonda da bara. Sogaplar bize gelip otur. Adamlar sesini çykaryp galyň, o iň bolmanda dik galyň, o hakykatdan bu dünýäň o dünýesi bar we hasap berilmeli olanda birden günäkär bolup galaýman wara. Ayo, ben dämezler. Most hiç kimin ýokardakylaryň bilmeýän bolmagy mümkin. Sebäbi bir özlemden alyp görsek, Bilmezmi Aziz? Aýradet, bilmeýärdiňmi? Emme zatdan var, gatar kıymal. meniň bulaýçymyň sebäbi bar da talip. Seret, matalca bizlerin bir gelişikde işletsek hemme kimden gidilýär da. Eden adam gidilip yetmeýän bolmagy mümkin. O yetsin, şuna seyretýänler hakyky wepaly bolsa, hunaryna, kärine wepaly bolsa, halkyň sesini dinlesin, halk adam olar halkyň hyzmatçysy. Halk hyzmatçysy. O eşitdiler ne? Men seyretýän da efire seyretýän, YouTube'da seyretýän. No. Menim internetim bar orada seyretýän. Hiç gelek nägililigim ýok. Yani her kim öz işini etse gulaly günlük bolýar da. Ne dogrymy? Doğru işte. Şu da soracak. Çünkü kanunla yazılan zady talep etsen günäkär bolýan, ay kanunla yazılan zat talep etýän. Kanunla yazılan zat, yani misal üçin diýen adam hukuklaryna hormat goýulmalygyna aýdýar konstitusiýamyz. Türkmenistan'ın en gymmatly milli hazinasy adamdyr diýär. Ýöne şu adam barada aýdylan kanunlar baka hormat goýulanok we adama hormat goýun birazajyk. Adamyň hukugy bar. Şu zatlar edin kanuny görä ýerine ýetiriň diýen bolun türmäge basýar aby haramzadalar. Onda bizler Kanuna adam göre. значит bizler adam däl. Bizler adam hukmunda gören ýoklar. Dole. Ol adam bul adam dälýärmi? Daydı. Kaýış etdiler, talip çambar tapar diye. Atagaray faydı peray diye. Tanray! Nereye de kayıttı ya? Nereye de kayıttı ya? O var o şana. Mesela de oğlum. Neme? Şiral Nurmurat korkutdyra, Şiral Nurmurat. Bizim Hudaýymyz yekedir, tiresem tekedir diýipdi. Neme? Türkmen başa ol aýdyp durýar o boş güýni da. Bizimkiler hem şeyde oturuyor yani şu aklara. Kurban bulayım.
Sizler oturuverin, men yatacak ertelim işe gitmem. Bizler de geç oldu, Nurca 10:20 minut var da. Bolya. Sağ ol Aziz koşulanın için. Böyle Minnettar. hemişe adalet tarafında menem Türkmenistan rahat hükümünde İnşallah. bildiğinde de sahiptiler falan. Hiç kime karşılığım yok. Yani adalet için ölmene tayin. Sağ ol bırak, sağ ol. Bağlı olun. Senin şuta gelip gürlemeyen, koşulmayan, leyem uje ulu bir iş. Sağ ol. Diktaturany ayırma üçün senin koşundun badır. Minnettar, canın sağ olsun. Davay, sağ olun. Tamam. Allah'a emanet. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun. Neme İsrail bu İran'ın televizyonunu hacklaptırmı näme özünün nemesini koyupdurlarmy? Ayağa alın deyip halkı çağırış etti gördüm ama. İran'ın televizyonunda. Halkı ayağa almanı çağırıyorlar. Ölleri daştan yıkıp bilen okuyun, işten yıkacak oluyorlar. İyi mi? Hormatly vatandaşlar. Şolar alap efir. Mayt başlaly. Näme? Täze atları Türkmenistanyň içindäki paraxor, korrupsioner, halky elip görün, ganxor, zalimler wa organ işlerlerini oturup. Maksat sopi. Bilýän men diýýän. Maksat sopi. Selim Kertiýewiň hem bular çykan ikisi de ýurny. Mul aslında Şammy öň buloglan o zatda işleýärdi, gamış restorany işleýärdi. Prinsipada idinafik nimişay diýetde, ne orçça. Kersen getir, tur getir, kersen getir diýämi? Tur kersen getir. Şol işine diýärdi. Şu wagt buloglan öňden bäri konkretny ýudar halan biri ýurtda meselem ýağlary, laşkalary, unlary, zatlar satyp şol zatlara meşgul olup, olam 4 adamyň biri. İnşallah şolar barda video geljekdir vatandaşlar. Ödüm Şammy ýegen aslında şonda aretdi. Soňam Hojagoly arkasyna durdy. Kän ýerde köp ýerde podýaşk etdi, oň arkasyna. Iň köp ýerde Hojagoly oň arkasyny ýapdy. Hojagolynyň hem arkadaş şäherine kabinetine aýdyp berjekdi-de, içiniň nämeler badygyny içinde we kimleriň gelýändigini taýýar bolan video gelýändir vatandaşlar. 2 günjük inşallah. Kimler gelýär Hojagolynyň kabinetine? A. Ýaşajyk gyzlar. B. Garryja daýdalar. C. Orta ýaşly gyzlar. D. Belli däl. Maçazyk beýler. Saylan vatandaşlar. A mı, B mi, C mi, D mi? A. Emreli. Doğru Emreli. 500 açko uttun sen. Ýaşajyk gyzlar. Kabinetinde banya var, zat bar. Hemme zat aýtjak netik bolsa. Planirovka taýýardyr vatandaşlar. 2 günjük garaşyň takoy video ile inşallah. Görüli wakalet Türkmenistanyň adalet neçe prosent işleýär? Gelle ýurdun erkek bolsaň, bir de daşyndan has köp peýdamyz diýýär. Şoň üçin biz daşyndan peýda berip oturýarys. Ýurdun içine nesip bolsa halk ayağa galanna bizem barars bolun. Ana şonu ýüzleşeriz. Kim ak, kim gara jüjü tananşyk başlara, entek nesip bolsa bu jüjü tananşyk öňde. Şonu şu wagtky pozisiýaňyzda mertlerçe duruň bolýarmy? Şu wagtky ýazýançylar, gollaýançylar, şu wagt mert duruň ýöne bolýar. Bir gaýratlama. Bolýarmy? Şonu biz sen garşyňyzda oturup soras, näme üçin golladyň şu haramdagy? Şunça halkyny kösesede, şunça pulumuzy uğurlasada, şunça watanymyza dönüklik etsede näme üçin golladyň? Han aýt diýip sorag beres ýüzüňizde, garşyňyzda oturup. Şonu jogap berýär. Rok edýän vatandaşlar Gurban Guly bilen Adin Madina çykşak bolýan. Rok edýän şu wagt. Näme çek? Nirki fokto bile adam aýtjakdyr nirde alyp bolýanyny, nirki fokto boý boljakdyr. Gurban Guly ýaşyl maýkan giydirýär, o baradyn kyýalak üstüne başyna. Üstüne ýaşyl zady. Häzir hem şol ýaşyl zat Gurban Gulyň näme eşikde çykjagyny bilýän men. Boý, häzir mese görkedeýin.
Beh. Ova. Näme çıkan oy? Bize karşı görüşýänler. Näme siz ýüzüňiz açyp çykyş edebilen gowa ya? Näme üçin ýüzüňiz belli däl? Özüňiz hem geroy, gahrman, tuğulamy, o super batyr, mert adamlar. Näme üçin ýüzüňiz açyp çykyş edebilen gowa bize karşı? Näme üçin? Çünkü siziň hem aşaňyz, götüňiz pohton nolu da. Ne? Şolaryň açyljagyny bilýär. Leşikde urşak diye Gurban Gulu men bilen. Şu leşikde urşak diye çıkacak diye. Menem özüme şolaryk triko taýarladym, Bartovski triko. Şolaryk ýöne özüme ýaşyl dälle. Gyzyl renk. Krasny sinýi bolmaly, gök bilen gyzyl bolmaly. Muňa bolmasa bilemokda, görärse bir dar eders vatandaşlar. Bir dar eders. Tikinçilikten bolmasa diktirers vatandaşlar hiç ýere alad etmeň. Bu zatlarym hiç problem edel. Ateliýede tanış bilişler bar, tanış hyýdlar, işläp ber ateliýede Aşgabatda. Ateliýedaklarym ýöne wagtyna dik berseler bolýar, bu işni ateliýedaklarym alýar, şu nertir taýýar edip bererin diýip bir aýlap bol. Arkaýym bolan vatandaşlar, biledi aýdar nirden dar etmeliň. Taýýar bolan ýa. O bir sportun görünüşü var atalip bilýärmi? İkisi birek birin ýüzüne seredip dulowna şappa durýarlar bilýärmi? Şonýalak bir sportun görünüşi var bilýärmi? Gurban Gula gön bir şarpy o özünden gidýär men sana. Gurban Gula lellim da täýär. O 7 mi 5 mi aýarly onuň bir sanak nemesi lellim son şolun arasında yönümüzün. Vatandaşlar. Gön bir Men wara Telegramda maňa adamlar her kim gelip problemalaryny aýtdy. Plan edip beräý, plan bardy wiza çekip beräý. Planda gowlap beräý, da edip beräý diýip. Men bilýän özüm bir hilek ýurdun ýol başçysy ýalyk özüm duýuradym. Men bolmasa men ýurdun ýol başçysy bolup bardan saýlawlara gatnaşaýyn. Şu wagt ýaşan tek ýöne 3 ýylda atdan prezidentlige dalaşkärlik bolaýyn, dalaşkär bolaýyn, siz men prezident edip alaýyn bolmasa. Çünkü hemme problemany maňa aýtýaňyz. Ya ýanlış aýtýarmy ýoksa? Doğrudan. Sebäbi müňden kan SMS ýazyly. TikTokda diňe müňden gowrak. Müňe golay taşnýa. Telegramda aýtjagam däl wapşy. Bilemokda men. Menem ýüzüm açdymay boldy, laýka açdy. Ýüzde paçan açany beýip gelýär. Ýüzüm açdymay watan. Ýüzüm açdyp ýatdyr bir ýerde. Açdymaýyn ha menemge garşy görüşip başladym Gurban Gula garşy. Ina men görkede näme oýnum bar. Ýüzüm göreniňiz bilen batyr gaýlanýan bolsaňyz, görkediň batyr gaýlanyňy. Konstitusiýa boýunça 30 ýaşynda. Dubay. Konstitusiýa boýunça 30 ýaşynda bolmaly prezident. Men henüz 33 ýaşymda. Önüp bädir şu wagt prezident bolup bilmeýän. 33 мне, 33. Иншаллах в ноябре будет 33 пока. İnşallah görüşse. Hayırlısı yani. Eğer de Allah Teala yadan olsa böyle bomba takdiri olur yani. İnşallah. Bunça aşkamız goşku aydym çıkarttıra dinlediňizmi? Watan satanlar ölsün diýip. Menem gollaýan şoňa amin diýen. Watany satan adamlar ölsün. Kim watany satýan bolsa, paraxorluk üçin, korrupsiýa üçin, öz bähwidi üçin watanymyz satan bolsa ölsün şolar. Watan satanlar ölsün. Amin. Amin ýazyň watandaşlar. Watan satan adamlar ölsün diýip ýakynna. Meni ara içim vicdanım rahat. Biziň hiç peýdamyz degmedik bolsa ziýanymyz degmez watanymyza. Şu zatlar aýdyp gelýär şuna şenli. Kim watan satyp dönüp gelýän bolsa ölsün şolar bara.
Allah bilir kim dönüp kim vatan satan kim onu öldür ya. Allah can. Ölsün vatan satanlar. Erkek kaşir mi bunço? O erkek kaşir. Ay oğlum görülüp. Bizim de nur yok. Peşkada komiteden peşkası. Komitet näme diýdi ya? Ay mene gynany yana şol adamlara. Öz erkine yaşap bilen oklar o. Görýärmi? Pullum bolsa, ýagdaýym bolsa öz erkine yaşap bilen oklar. Kim näme diýse şonu ýerine ýetirýärler. Daja video çekende videony aýyrtýarlar. Näme ýaşaýyşmy bu? Men maňa seredi nä? Men Yana şu ýaşaýan Allaha şükür. şu videoyu ayırttılar ha. Talip ayırttılar şonu. Ana menin şu profilimdaki gelinece var sapargılayıcı o accountda koyulan videoda onu ayırttılar sırada. Men koydum 200 miňden geçti prosmotory, 6 miňden geçti like. Miňden uğrak komentariyada her kim yazdır o men pulum gitti de menin ağzına sağlık da gelince doğru aýtdyň da hak aýtdyň. Gatken adam nägile o wagt hökümetden men sana aýda. Bir iskara 3 gün dörese ýerini saklatmaýar men sana aýda. Baba şu inşallah müdüret ya şu iskrany. Soň nire gaşarsyňyz ka haram dadylar. Gaşmany ýeriňiz bolmaýar. Näme diýip ýüzüne sere çeksiňiz? Soň merhemet dilersiňiz bu halkdan. Soň halkym size merhemet edermi pikir edýäňiz? Siz merhemet etmeýäňiz, halk size näme üçin merhemet etsin ha? Göze göz diýişe diýiş diýipdir Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Kısasta hayat var diye ayette geçiyor. Torada, Tavrat'ta inen ayet şol. Soň Kur'an-ı Kerimde Allah Taala ol ayet primer etkerkedi. Kısasta hayat vardır diye. Ganagan diýiş. Göze göz ganagan. Men nädip beýle ağzym hapalap söwgän boldum. Täze erwetlerlen görüşýän bolun öldür ya. Den derejede bolan ok watandaşlar gynansaň bolan ok. Bolmasa men has medeniyetli efirler edip ona medip geldik. 2 ýyl 3 ýyl şeydik geldik watandaşlar. Yani Assalamu alaikum agam gowmy day. Wa aleyhisselam gogo Allah'a şükür edin gogo. Vallahi aleykümselam armada. Tamam. Çolar ýalak ýerde ýurduň içinde vizaçylar, atlar ağlayıp dali diýen bolsalar, gelin Nuraga, aýdyň Nuraga viza çekip bersin. Täbäbit ýurduň içindäki şo köplençi viza dali diýenler bar. Olar hemme hökümet bilen işleýär. Pul berýärler dowlatyň hökümete. Hökümete dowlatyň bermeseň işlep bolmaýar Türkmenistanda. Dogry dämi Nuri? Baştan ayak hemme bloşko problem. Soňçynam sizin puluňyzy kidad etýärler. Soňam baryp arzyňa aýtýan bolýan hiç kim diňlänok. Täbäbi dowlatyň berýärler. Ýöne biz näme edýäs? Videojy çykarýas bir sanak güni ayaklaryndan palto urýas. Gaýdyp adam barmýar şolaň ýanynda. Şey diýem, her adamy min dawolny etmek üçin bular ylga oturýarlar. Şu wagt bular aýagyny ýerden kesipdirler. Emmesi konkretny ay men aňry uratýan, bäri uratýan ýöne işe gezek galanna Allah adamlaryň iline soňky pulny alyp garaýyp halk pul berýär adetde iň soňky pulny jemläp bular malýalar yok viza çıkmadı red çıktı diye. Böyle. Yani biz olsa bularım Talip yüzünü ortaya çıkarır inşallah. Ol. bir täzelik watandaşlar şu video çekilenden soň ene şu aýarly bolmadan goýan videomuzdan soň Viza Center'ı granjaran etdir diýip eşitdim. Serdar Berdimuhammed görüpdir diýerler meýi bilenmek buýrup. Viza Center granjaran edip içindäkilerin köpüni işden boşadyp şu wagt 2 güniň içinde viza çykyp durýar edipdirler. Şu wagt tüýtmamende viza aljak bolsaňyz, habaryňyz bolsun täzeden baryň. Viza Center'ın işgärlerini pürreläpdirler we täzeden 2 günlük 3 günlük viza çykyp durýar edipdirler. Şu wagty watandaşlar men size aýdaýyn täzeden. Men kaýt. Sereden vatandaşlar men size bir daha aýdyp otyryn. Şu TikTok var platforma bizim güýjümiz o. Siz inanyň şeýle bir zatlar edip bolýar. Prosta gelin uştaýda bir gurulap başlaň. Birligimizi görkezeliň şulara. Inanyň maňa balagyny siýerler o. Bular tagam gorkup otyrlar, gorkup ýaşaýarlar ýöne. Mundan beter bolarlar. Telefon jogap berip bilen oklara gorkýarlar, gorkujana jan etýän bolýan. Arada bir ýadym şeýme o ministrin pamoşnigy
Yok, yok, yanlış düştün deyip. Yalnız mı uğrayacaksın etti mi? Çakıyın tam başına. Deport mesela çözdü yani kakış. Yanlış düştün deyip. İlki şuun çıkarmalı mı ne? Men bir adam deyip de ama yani. Ya ol başka bir ol, polisiyan işgari ol. O ne tutkodan çıkarmalı. Aa. Vatandaşlar şu at pulunu versen var ha, türmeye gidip var yani, mal kalyalar o men zaydı. Türmeye gidip var yani, mal kalıp bol ya. Ne Türkmenistan'da hemme de satlıkta da uğrayacaksın. Adalet, tarihiyet. Selamünaleyküm. Adam öldürdün mü? Bu pulunu töleyen tölemölce adam sana bolluk ayttın iyiden öyüne. Ana. Vatan satanlar ölsün niye? Vatan satı oturuyorlar da şeydi pulu. Satan adamlar bayağı şey adamlar. Men zaydı. Brel balla brel gaymakta yaşaya. Men şoň üçin arkayın diýen. Mene satamok, satanlara ölsün. Vatan satanlara ölsün diýip gün çokurramyz erkek käşirimiz goýjy goşku çykartyp amin diýät şoňa bizem. Çünki ol adamlar bir zatlar satan üçin bayağı otururlar şu wagt. Kadiyet satylyp oturýar, kadiyet. Adalet satylyp oturýar. Pul töleýän kim hukuk töleýär şoňku etçe bolly. Taşaruda çıkacak mı? Beryan 3.000-5.000 dolar çıkyan. Onun şoşolar vatan sattığı olan okmayın. Vatan satı otuyorlar an hapulu. Hemme dadi öldürçü kadavandık. Yerliyalar ilki emeli daraltyalar. Sonundan pulo satyalar. Vatan satmak deyem şu. Emel dörü diyalar, öldürü dörü diyalar şu zatlar. Biz dörüdüm de var. Biz nemeyiz? Biz taliple nuru yurdu dolandırıyam şu vakit. Yok. Dolandırıyanlar şolor. Öldürçü gısyalar, öldürçü sonun pul alıp başlayalar. Yalan mı vatandaşlar? Öldünüz görüp otuyorsunuz da. Viza center oyunu olup, dadeden olup öldür ettiler ya şonu. İnhaynam onun bokuna ulaştırıp otuyorlar hemme abi. Pul satıp. Pul töleyen olun, şekalat, önün zilyonlu. Yurdumuz pul satıp otuyorlar şolar hemme. Aleykümselam rahmet. Taşlaymıysan yaşamıysan brato. Taşlıysan yaşaysan ettiler hemme abi. Sondan sonra bir de burada sattınız diýäňiz da biz satamda o satyp oturanlar yurdun içinde yurdu satyp oturanlar. Yurdu men Gallanjadan satyp bilmene satjak bolsam yurdun içine barıp satmala men onu satjak bolsam o. Bolan o ýaly uzakdan neme däl abi. Bana dönüklerem yurdun içinde satyançylarem yurdun içinde. Özüňizem günne görüp oturýarsyňyz. Şonu da men tiýatrda goşuljak gel. Men prezidentime karşı gitjek gel. Hawa. Prezidentin bilýärde näme üçin öňüne geçen onda. Näme üçin prezident öňüne geçen oklar. Ya bilen okmu prezident. Bilýär. Ol özüniň welipetini goramak üçin daşda urunak güjükleri imitlendirip durmaly. Tapawdy ýok. Ol viza center bolar, ol başga zat bolar. Hawa. Güjükler ip duran üçin gorap oturýarsan şu wagt. Düşünýän bolsaňyz. Vatandaşlar, yürek sözüňizi ýazyň şutaýyk. Näme ýazasyňyz gelýän bolsa, aşakdan ýüzüni aýdyň şutaýda, arkayyn. Yüregden näme gelýän bolsa. Ramzady. Adana. Peruk diye. Tfu yüzüne tükürenler var. Aydiyana bulu var ya, bunu suratını koysam item siymiye dar şun suratını ağam. Yerde koysam bunun suratını item siymiye dar şun surat yüzüne. Profesör diye, Fituh Oğru diye, nälet bolsun diye ana aşakda yazılan zatlar. Tfu yüzünü diye, manka diye, pedofil diye. Awo. Orospu çocuğu dipeden va. Nälet bolsun diye. Edel orospu çocuğa diýiljek kelýär, nasilniň ogly diýip bilermi? Awo näme kakasy? O meýaş ýaşlygy ýa-da 50 berip mektep muallimi. Soňa mowy
o ýylyň maşgalasy bulara gelip Yetim kömek değil. sorajak bolýarmy? Yetim gyýys. Yetim. Prokuror. Awa. Ay prokurora barıp diýle çöküp aglap ýalvaryp lar edip okýan basylyp giderdi. Basylan bolsa da türmede muny o wagt bilýän näle kanunlar türmeýän içinde zaýlardylar da o. Soňam bir wagt men şunýaly yetim gyýy şunýaly waka bolupdy diýip ýatladyp aýallawanyň ka gelipdirlermi? Prokuroryň gyýdy barpdyr Gülnawadyň öýüne, şol işi yapan prokuroryň gyýdy. Bar ýok bolşaýdy. Ha. Ýene bir ýerde kelseň basdyň sen diýip kokko beripdir Gülnawad. He, şu wakan yapan prokuroryň gyýdy barsa, o gyýda da bar ýok bolşaýdy, nik Awa görýärdi. kokko berdi. Ayam şonuň üçin hem şular ýalak jinaýatlary gizläp üstün ýapýarlar da. Bulan ganyna bada agam bilýän bular ýalak zatlar gandan gana geçýär bilýän genetişke bular. Ýa-da adam näle o? Ay adamlar wara görwe durýardy, azda känne hakykatlara gördülermi ka diýen, öz başyna gelmegine garaşmazmy ka diýen. Evet. Cemlenşer watandaşlara şunça zatlar görübem men başyma gelmedi diýip oturmarsyňyz da Adamlar var en sonunda 5 vilayet bolup bara her vilayetden bir adam işkence etmeli var bilýärsiň. Millet para da ýanky bilýän. 5 vilayet bolup işkence etmeli ýanky. O kinoda vara Underground 6'te en sonunda vertolyotdan okleýarlar aşağı halkyň orta arasyna. Şonýala getseler vara. O ilk müde diýerler onu. Bu Eýran urs çykmagandan gaty gorkdylar ötken ura ya. Gaterbet ýöne möne däl, eýle beýle däl. Uje köp zatlaňlar gal urada Eýrandan gelen haritlara. Uje gelmesini goýdy da. Odalam krizistege otyr abi ýurt. Indi bundan beter boldy. O bolşuny da ýene de guruluşykda asalan bolup şeýden bolup ber. O manka bara. Men Ýene aýdýan aýtjak bolýan adam bir hassahana Zubnoy stomatologiýa sentr açylyp otyr Türkmenistan Aşgabatda. Deret stomatologiýa merkezi açylyp otyr. Birinji stomatologiýa tagym içi boş ýatyr, içindäki doktorlar guş awlap otyrlar. Bular ikinji stomatologiýa gurup otyrlar. Açylyp otyr. Gözüňe görýärmi? Pullar atmaly diýerler. Pulu ýyp otyrardan. Doktorlar işsiz otyraranda stomatologiýada. Belli-bellice bir doktorlar var, adamlar kabul etdiň. Täze stomatologiýa merkezi açýar. diktaturalarda guruluşyklar pulu aklamak üçin, uğurlamak üçin araçy guruluşyklar ana. Şoň üçin edilýär şo zatlar. Hakyky diktaturalarda şoň üçin guruluşyk kän edilýär. Uğurlamak üçin edilýär da şo. Hoş vadişki havada ya. Aha haramda adalar. Bana gelen açık su alayım. Kösenmeýän ýokdurlar bu wada vilayetler, etraplar hemmesi. Yaman kän adam viza centerlary ýutýan eken men häzir şo videodan şo karara geldim-de adamlar aýdan okýany aşaňa kommentariýlar bir göräýdir o. Konkretne ýekejede negativ kommentariýa o görüň o watandaşlar şu soňky goýan aýalyň videosyny aşaňa okap görüň. Bar kişi nägile şu viza centerdan. Men o viza centra gum bolsun, gawur bolsun, näme bolýan adamlaryň daşary urda çykmak arzuwlarynyň we şollar ýaly adamlaryň köpdügini göz ýetirdim esasy. Mesele şonda ýatyr. Nure. Odalama ýurt boşak galdy diýdiler ha. Nure, Ferhat. Sen gördüňmi YouTube'da Adatlyk radioda ýaş nesiller gulluğa gitmäne ýüzlendirýärler. Gidesi gelen nokta. Näme üçin, näme bilen kesgitlen, näme sebäpden alymlar gulluğa giden oklar ýaş nesiller. Näme pikir edýän agam şo barada bir öp pikirini aýtsana. Ay produkta pitaniýasy bolsun, gulluğun şertleri ýaman agyrlaşandyr bu wada. Yani men pikirimçe
Men fikrimçe başga agam. Bilýärmi? Kadatlam kawtayda. Evet, men teret näme pikir edýän. Men pikir edýän ýaş nesiller ul bolýar, da etdiýär. Bular seredýärler. Okuwa girmek pully, gadyr ýok, zat ýok, işe ýejek gorsan pul emmer korrupsiýa bolarym diýär. Şu watan diýär men izmet iýe çykmaýan bolsa maňa diýär. Meniň geljegimi pikirlenmeýän bolsa. Men näme üçin baryp özümçe bar ýoklary 2 ýyl gullyk edeýin diýär. Şolar ýa-da esas Oğlum- gelýär. Sebebi normal dogry zat ýani, dogry bir pikir. Mene meselem dogrymy. Конечно, soňy ýok da o ýurdun, ýani seňa iş beren ok, saňa eklenç beren ok, saňa bilim beren ok, hemme zady pully berýär. Olam gaty gymmat. Şoň üçin menni oňa da düşünse bolýar da. Näme üçin men olsaň muňa 2 ýyl wagtyň bidireýin aýdýar da. Tagam men daşarurda çyksam diýe geljek gällen oturunraýdyr şo ýaşlarym bana. Ya watana bolan tüýjülük kalmady. Действительно, onan bu şu Gurbanuly başardy ýani watan satan, watan dönügi Gurbanuly başardy ýani halkyň öz watanyny ýigrenmegine şondan bir sypsam bolýar edip şo ýagdaýa getirmege başardy da Gurbanuly. Onuň watan dönügi, watan satan şo bolýar da. Näme bolsun? Eger bir ýurtda bir halk öz watanyny söýmeýän bolsa, ondan uly düşmançylyk gerekmeý bize. Sered agam. Biri şu wagt ýazdy bir oglan. Salam aleikum Talipcan. Obadaky okuwçy oglanjyklar köçe gezip lewi iş gözläp ýörler. Kirpiç goýup satýamyşlar. 7-8 9-njy klas oglanjyklar ýylleriň mallaryny bakyp günlük 20-30 manat pul işleýärmişler. Bu jaga çağlaryň ýaşlyklary oglanýar. Şonu aýda-aýda garaşdy. Aslında işleme gelmesi zat değil. Doğru. Yaş nesiller üçün. Yönü eklenme üçün 7-nji, 8-nji, 9-njy klaslar işleýän bolsa, olaja başga görürüm. Bari işlemek, başgalaryna kömek etmek, erkek diýilýän zat näme? Menem 16 ýaşymda Grand Hotel'de işledim. Atelde işledim zat, işledim. 14 ýaşynda kafede işleýärdim, restoranda. Öz hüwätim boýunça ejem dagy işledimedi. Yönü haçanda sen mecburiyetten gidip eklenç derdi üçün işleýän bolsaň, olaja problemadyr. Bular okumaly, mektepde adam almaly. Düşünýänmi? Kıyın, hem de kıyın. Bilemok. Allahu alem, näme bolar? Näme bu torpar ýa ýurdumyz bilemok da vatandaşlar, näme aýtjagym bilemok. Dogry diýmeli. Maňa näme diýip ýazýar biri? Mam diýär şu nemäni aýda diýe Talip birini şu halka aýaga alyrjak bolýarsa, çağırış etjek bolýarsa, şonu birin diýen wagtymyzdan öň esse ýa etbolsalar şoňa absolutno sabotajdyr. Şonu ýazady. Üns çekseňiz bu bolar, çünki bu hökümetem boş oturýan näler özlerçe bir etjek bolup biler. Şoň üçin şolar ýazatdy. Birin berin çağırışmada garaşman şonu ýa sabotajdy. Goşulayman diýip. Yani birin aýtjak bolan datamyzdan öň nime bolaýan ýagdaýyny sabotaj bolup biler diýip. Elbette. Seret Nuraga bizim adamlarımız bizi gollap oturan, bizi görýän adamlar hemmesi bilýärler, kanalymyza girip bilýärler. YouTube'da var, hatda TikTok, YouTube'a girip görüp bilýärler. İnşallah yakın wagtda şo video geljekdir. Nesip bolsa, halka çağırış. Görürse inşallah hayrysy bolsun-da. Dolan başlansyň da ýoş-ýoşdan, ýani hereket ýurtda bolmaly. O bir daşynnaky hereketleriň ýurdun içinde bolmasa peýdasy ýok. Käşke daşynna 50läp, 100läp adamlar ýüzüni açyp ýa-da açman tapawdy ýok. Ýani öz saýlasyn watan üçin görüşdelerdi. Конечно, oňa ýetirse zat ýok. 50läp, 100läp adamlar esse. Ýöne şondan galany müňläp etmeliler ony. 50läp, 100läp edilse ýetik şu 50 tane adam bolsa diýet.
Şonça adam häzir TikTok'larda diňe çağırış üstüne çağırış edip dursa da täze adamlar diňe çağırış üstüne çağırış edip dursa galan milyonlarça halkam şo çağırışlara gulak asyp hereket etse ýetik o watandaşlar. Ýetik şol. Действительно ýetik. Prosto ýöne biz yani ay men şo ýurda barmaly diýäňiz özüňize ýöne şo ýurda baryp ýaşamaly. Siz nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaňyz şu rejimde kadiýetiň, adalatyň satylýan döwrüni, hemme zadyň pula satylýan döwrüni siz nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaňyz o soragyň jogabyny bereňiz ok ýöne. Yani bizi dinläp öýüň içinde şolar ýaly diskussiýalar edýänler marken bolun. Ay men ýurduma dolanmaly, men ýurduma barmaly. Bilen bilýäs ýurduňa barmaly. Sen ha o ýöne sen şu ýagdaýda nädip ýaşamagy gözüňizde tutýaň şo taýda. Nälik mysal üçin eklenjetme gödöňe tutýan. Etirkun sen aýdaly bir baýlyk eý boldun. Gadanyň eýtdiň diýerler. Halala kyn bolýan ýöne. Etirkun sen şu baýlygy nädip goramaň gödöňe tutýan. Sehel baýany sen bilen towuk soýan ýaly soýup durlar olar. Organ işýärler ýurduň içinde. Yalanmy? Sehel baýany soýup durlar. Ha şolaryň soýma gelýär diýerlerde barýarlardan öýün dağadyk gaýdýarlar. Hatda ýene bir aýtdy. Biriniňe bergisi bar ekenmi? Öň haýalynyň çagasyna aliment tölemändir bolýan. Türkmenistana barypdyr täze aýalynyň öýüne bardyr bolýan. Öýüne gelip ýa öýüniň içindäki bar zadyny alyp gidipdirler. Sen şunça wagtlap aliment tölemediň diýip pul geçýän hatda telewizor, haladilnik, ol bul. Ni täze gelnem diýýämisin. Menem sen bilen aýryşaýyn, men öýde ýaşara zat goýmadyň diýýämiş. Hawa. Puluňam ýok, pulsuz tutulup gelen deport bolup. Onuň näçe ýylyna Türkiýede ýaşap beren oglanlar bar. Jaýamedini bilmedi, maşinamedi bilmedi. Olaram utonjuna baryp bilen oklar. Aýny men şunça wagt Türkde gezip ýylyma boş barsam diýip utonyp bar bilmän ýok. Gelin adamlar watan düzedeliň onu. Ýurdumy düzedeliň. Sizin şu daşar ýurtda 10 ýylda galanjaňyz 1 ýylda galanyp bolýar o Türkmenistanda. Baýlygymyz hemme adamymyz ýetig o şu haramzadalardan diýsak bolýar. Şu haramzadalar owur kezzap esasy. Biziň hakymyz ýyp otyr. Bolly owrudan näme haýır garaşýaňyz men şoňa haýran. Owru aşylar, owru. Görüp otyrsyňyz ha iň merkez wiza senterlarda siziň $200 beresi gelen o haramzadalar. Özleri beraýan ok size. Oturan ýeriňizde işsiz diýip $200. Aýtam siziň puluňyzy alýarlar. Bolmasa kanun bara bermeli, bular siz işde oturan wagtyňyz işsizlik haky tölemeli bular. Özler bir köpük beren ok. Henidem halkyň kisesinde de bulan eli. Sizi soýup otyrlar. Henidem siziň baýlygyňyzy, siziň gazananjaňyzy, siziň kiseňizden alyp otyr. Haçan akyllanjaksyňyz bilen ok ýani. Haçan akyllanarsyňyz. Haçan aklyňyz kelläňize geler o. Bu nähil bollay işleýäs, ýene şo urgunymyz günümizden boğulaşanok işlesegem, daşarurda üstsegem, yeni şoğur günümüz deyip haçan kelleğinizi işleteceksiniz o adamlar. Bir de sizin aladağınız edip ya şu gurunları. Valla zarım var, zorum yok yana. Zarım var o. Talibin kam şeyle günümüz aylacak diysek, ol Amerika'da men gallanca da günümüz görürslay bidem. Yani sizin şu nedir ya olun? Bilem o, sizem köpüğünüz Gaýtam şu ýene şu kyn ýollan 12 ýyl 10 ýyl daşarurda gitmek we kösenmek, itiňini görmek ýol saýlaýaňyz. Şu aňsatjak 1 ýylda ýetip bolýan ýol saýlaňyz okdy. Şo uğurluň uğuruna gidip otyrsyňyz, şo uğurlaryň uğuruna gidip otyrsyňyz. Ondan aýurda baralýaňam, göreşelýäňam, agdyrdyň dör edeliňam, täzeden gurolýaňam ýurdumyzy, hökümetimizi. Hemme deňlik bolsun, adalat bolsun, telewiziýa, internet erkin bolsun. Näme üçin özöklerde bar, bizde bolmaly. Özöklerde de YouTube zady işläp dur hoýun barksy. Köp zady işleýär hoýun barksy, özök ýani. Buhara biziň şerketimizden 90 kilometr. Buhara. Buhara bar, bir atele ýerleş. Gir internete, YouTube'a işläp ýatyr, WhatsApp'a işläp ýatyr, Telegram'a işläp ýatyr. Hemme zady işläp ýatyr o. Kaptalyanna geçen Türkmen awada var ýa başga dünýä. Kaçan akıllanarsyňyz o adamlar.
Yani internetem gerek bey değil mi? Ne için? Häzir ki Men aýtjak agam. Men aýtjak ya video çekjek näme üçin sen şolay ýaly un ýýäniň ama aýtjak. Kim tarapyndan şolay ýaly un bar ýalyny ama aýtjak. Men hemme zady video çekjek. Ikisinden video gelýär. Mende konkretny video gelýär, material var elimde. Öňden märi kim halka postan çörekler, zatlar, mallara berýärler o çörekler satyp zat edip. Çörekler satyp ýerden 9-a 8-e çörek gelýär bolýan 9-a yok bol 20 tane adama çörek berýärler, galyny bukýarlar, zat etýärler. O zatlary kim edenligi bardy? Hemme zat aýtjak. 3-4 tane adam gelip var şu Türkmenistan boýunça. Şolar etdiler. Velayetlere, şolar ýaly unyň barmagy, ýaglyny atrabilen ýetmegi, hemme zat aýtjak inşallah. Görüň, bilin, tanaň düşmanlar öz içimizdäki adamlar. Öz içimizdäki bu zaman Türkmenler bana da ziyan berýär, başgasy beren o var bu. Ha? Bu zamanda diýen Türkmene diýen berýär bollar. Daşka düşman beren ok şu Türkmenime de diýen berşi ýaly. Ava 100%. Öz düşmanymyz içimizde var, bizim o halky içine. Normal un yok. Sağ olun vatandaşlar, Allah razı bolsun. Kim mara şol gyzyldan gymmat maglumatlary paýlaşýan bolsa, Allah hemmeňizden razı bolsun. Vatandaşlar şu Telegram akkauntymy berip başladym ha. Adamlar içinde öküp başladılar o. Yaman ken adamın kutusuna ağrı hareket. Heredin şu aydan çinovniklara yüzlenýän. Siz biriňiniň aýagynyň üstüne basan wagtyňyz pikirlenin. Ertir biri TikTok'a maňa informasiýa berse, bağışlajak gelýär hiç kimi. Çıkarıp aýdar, soň özüňiz kösenersiň. Şoň üçin hiç kimi göwüne degmeň, adamlara injitmaň. Ertir biri bul adamlaryň hem jigileri, doganlary badyr. Talip ýalyk, Nury ýalyk ýatan çykarmaň. Ilki bilen Allah badyr. Soňam biz badyr inşallah. İştene bir kovulursunuz, basılon bir gidersiňiz. Soňam özüňizden görüňler. Maskara da bir bolarsyňyz, köçe çykmaz ýalygan bir bolarsyňyz. Olong baryny bassak, ulakon türmese alanmasaň bar haramdady. Yer paýlaýarlar, maslap kadeti, komiteti ýok, başgasy ýok, bar basmaly bolar olong, bar. Anti haramdada kampaniýasy. Hemmesi pul bolsa. Teret Amerikada Amerikada bir gurama açdyk. Bu guramaň başynda men anti haramdada guramasy. Haramdadalar garşy gurama diýip. Benim başynda otyryn. 3 tanam ýanynda adam Sen var. misliçil gerekdenmi? Allah gowsun esine ýönödi bar ha. Allah gowsun esine Şoğullar görküdürüm hanallacan. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Gowa Allah şükür. Özüň kanday, ýaşymy? Gowa gowa. Adam kötülere bunu onun söyleme. Adamlar taýam ken bırakçan. İnşallah munanam ken bolar. Aýdy otyrna, o adamlar doýdy bulardan. Häli men Rotterdamdan çıkıp Amsterdam'a geleýän Amsterdamda pasport dokument barlap. Sen berde propiskan gitdirene kenara. Golle daýda batır diýär näme diýär? Bayağım bir Moskvada var onu gözledi. Görayda batır. Oynatmayda batır diýär. Yo. Koyayda batır. Ay. Oğlum. Ma bardım on näme iş yapýaň berde diýdini menem ay geldim diýsem baronla ýöre diýdim menem ýörejek gel oturjak diýdim bara. Näme yer kesip berdiň maňa diýip. Amsterdamda goklaşyp berno bara. Mena şu zatlardan ýadanym üçin bara şu ýurduma gidesim gelip şey diýip berno bara. Bu taýda kaşyna da berler. Adamlar düşünäň o Ümitden düşmäl inşallah. İnşallah gopu olur. Ümitden düşmäl samyklamy. Ara şokdan garip adamlara nakormaýsa. Oňa da ber kaçyrlar maşynyň rengi gara näme üçin gara. Diskaň näme üçin ýalpylap dur diýip ýatyr biri hoklap. Haksim bolmaý mena bara.
Şoň üçin görüşýän o adamlar yani sizin ýurduňyzda olar ýazat ýok. Gara maşinam diýip alar beren oklar. Şoň üçin görüşýän o mena sizden beter bar adamlar durdy şuňa bar. Adamda wara pas nime grajdanskada dokument uğraşıp. Flora gallanca da var. Türkmenistan olin hiç kim istat diýen ok soran ok. Yani şoň üçin sizden beter görüşýän adamlar var. Bize garamaşyn Rus erenakdyň atmaşyny o bize garamaşyn Rus ötürmez. Gara istefede tursa. Bratok, sen mamlı. Bäri geçip däme seni türkmenler azzetme. Umydyňy daňsyň öýänleme. Zaýyn inşallah düzelir. Umytdan düşmelder hiçem. Janiýan diýýärler adamlar bar, janiýan ýa-da bolpuşlaryna. Pürüň döwründe Allah Taala emir bilen nädiň gullary azat boldy. Musrun döwründe. İnşallah bizim Allah Taala emir bilen azat bolursa inşallah. Mene inanýan azat boljam. Erkinlik halkyň elinde bolar inşallah. Amin inşallah. Dawayt üçtaýdan bir dua edelim. Halkymyza zulüm etýänlere, halkymyzyň hakyny ýenlere, kim köseýän bolsa viza centerdäkilere Allah'ım sen onlara hidayet ber, erde hidayet bermejek bolsan sen onlara lanet eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin Allah'ım. Amin Allah. Yüreklerden sapla. Erde doğru yola sapacak bolsa Bermekden öýem geçen bolsa can olary kelak etsin Allah. Bu markada Şu başymyzdaky zalimleri weşeler gollaýanlar. Erde doğru yola salmajak bolsa diýip dua ederler. Serenin erde doğru yola girip soň tawba etseler, onu Allah Taala olaryň tawbalaryny kabul etsin. Ýöne erde doğru yola girmeýän, tawba etmeýän ölküseler Allah ona lanet etsin. Şeýle iň goýdy. Ali beştäňmam. Oho. Hemme zatdan habaryň bar, bölün şu Garagumdan habaryň ýok baýsa. Habarym ýok sebäbi belki onuň özi çykan däler diýip kän üstüne gidesim berin ok. Näme boldy? Näme gyzyklanýan Garagum arada? Men ýazdym oňa jogap bermedi maňa Telegramdan. Yürüs däler ha. Men bilem oňa, men oňa ýazdym jogap bermedi. Näme diýen? Yo, näme diýen 07? Prosto teman ütgötmeligen adam aýraýda bratan. Ratori. Bolýa. Kim näme etse-de o zatlaryň hasaby badyr geljekde. Hiç pikir etmesin. Bu dünýäň ahireti var. Bir görmesek Allah görüp durýan berkisi. O zatlar hiç pikir etme. 3 günlük paňa dünýä. Bolup biler, bu ýolda ýitken merp biler, ýana merp biler. Awo. Biz bir şu zatlar göz alyp çykdyk. Olar pikir etsinini, öz ýagdaýyny, gelen ýagdaýlaryny. Halky şu ýagdaýa getirdiler. Halka ýygyryp duran, gaharlanyp duran etdiler. Soň näme üçin biz günäkar bolýasak ýene-de? Ha? Ýene-de näme üçin biz günäkar bolýasak? Biz näme olara edeniňiz etdikmay, biz näme olara geçtänim oğluň getirdänim, maşgala biznesine uğur ýurdudanym, ýurdun bar hazinasyny boşatdanym edeniň etdikmay oňa. Ha? Biz diýdikmi oňa? Men diýem oklişdi. Dım oturanlar diýse diýendir hawa dymmak bilen. Olurun tak o dünýede de hasaby bardyr dymýanlyk üçin. Pikir etmäň, gürlemeň bahasy bolşýar, dymmaňam bahasy bardyr. Ona medel häzir çekip oturýarsyňyz dymanyňyz üçin. Korrupsiýa başly iň kiçik sıratlardan näse. Ýöne bir prezidentimiz mana de söz berdi. Bazılardan divanalar ayırır diýip. Bazılarda divana ýok, bar kabinetde kaşymjalyrda tüýler o. Haýsy gapa bar, pulun var, gafa çyk sen üçin. Gaýa bar,
Lüboy kapısına var 50 manat, 30 manat, 100 manatdır. O kapılarım açık. Akurat net koydu dağları. Prosto. Bazılardan ayrı zatı. Bazılarda yok da şükür. Köçelerde oturun yok. Var kabinetlice zatlıca. Hormatly alym arkadaşymyz aýtda, kim biçim, kim biçim diýip. Düşünýär. Arkadan aýdan söz berä. Opakyrlaryň aýlygy. İnsan kamçı adam olmalı bilinecek. Şu akıllı adam özünü akıllı diýen olsa şol adam indi. Bara gurlamak, öwmek aňarda dursun o. 100 metre edip bara. Ümerkisi yaş söz aýdaýynam diýmeýär bara. Akıllı adam. Diňe mecbur edilen olsa ana şolar diýipdiler. Öz erki bilen şol haramlardan golmaýan olsa, şonun akyly ýokdur. Ruhunum şeytana Assalamu aleykum. Bistir bara. Bahadır bir peydası vardır. Ve aleykümselam ve berekatuh. Goğumuzunuz yurttaşlar. Allah'tan karınlarına dars olup üstün uğurlap kazanan pulları var ha. Hoş gördük. Öňe diňe. Bizne da. Nesip bolsa inşallah. Bilelikde yörelim. Owo. Birlikte yürümeli ağzı birlikte. O bir mahal ön prezidentin döwrüne gerek şu ýangyşmasam 2008-2010 ortalykda Niyazlyň döwrüne bir Aşgabatda Zabostowka Turzuly Orfadaryň pörüni prezi işleme Aynen gelen bendeler tutuvar vurwaylyp böyle. O men edin bu bendeler näme Zabostowka diýen bar bu o ýallaryny barda hökümet daralaryna ýawyşyň. O bir işlemane gelen bendeler gelip diňe şol rudular o. Ondan Zabostowka bolmaýar men edin. Edin bar hökümetiň daralaryna bar. Owo 2008 ya 2010 şol. Yani şu Türkmen vaşam yani bu Türkmen vaşam bu waýdypdyr var ha. Ay opak. Yani dinleyen bolun. Özüňiz de bilýäňiz diýe. Näme gerek şu haramzadaçlyk diýe. Edilen zatlar diýe. O diýe gözleriniň diýe ikinji hele alyp diýe, şoňa jaý alyp berip diýe. Şoň üçin o haramzadalyk edýärler diýe. Oğurluk edýärler diýe. O gariplikden edýän bolar diýe. Mesul edýärler diýe ha. Hakikatdan mesem de şu atlar. Köpsünün öýünde huzury ýokdur men saňa aýdan. Şonça pul gazanany bilenem şolaň öýleriniň içinde ojagyny aýaly bilen uruşda wadyr men saňa aýdan şolar. Çünkü haramdan gazanan pullaryny gitdiler, ýene harama sowdular danym. Öz öýüniň içinde de huzur, şatlyk goýmadylar men saňa aýdan. Sagam jedalaryny çekip oturýarlar şolar. İkinci aýalar, üçüncü aýalar, oňa da maşina alıp berip, jaý alıp berip. Bu ada köpsi oýnaş bolup gezýär bu ada. Köpü baýlan oýnaş bolup gezýär köp ýyllar. Utanyň o namysy edin, o biriniň ikincisi, üçüncüsi bolup gezmän o. Aýal maşgala bolup bara. Dört 5 ýyldan bäri şu unlar maňlydy bilemzak. Çäge, isli, ýerýaldal emillep başga zat ýok iýeňne. Häzir gowy Hudaýa şükür Kazakstandan bar. Kazakstanyň uny Türkmenistanyň unyň bahasy deň. Häzir gowlaşdy. Türkmeninkini alamzak manzilerde du. Ýöne şu döwür hem meri ýapdy da. Diňe özündeki bolup olan porsa ağacı weýran etdiler o. Ratan sen süýji ununy talibanlar ýötýär. Şundur bildimi? Afganistanda sebedi. O sen talibanlar ýötýär da sen un harar. Un burkan rasxot burkan da salny. Näme süýes halka paýlamaýan. Buğdoýuň ba galan saklan tu buğdoýlar saklan ammarlaň ba. Näme üçin diýil. Arada bir özü peýda görülmeýär o. Ademde bir ýaşuly bilen oturduk. Buğdoý bar, sort buğdoý da boýun tiptiki standart içinde hiç il musur ýok. Mundan soň ordur aňara galla getirýärler. Galla getiren bir
Baýyň musur buğdoy belen garp tohum buğdoy diýip gymmat bahadan çykarýarlar da wagt diýdi bir maşin öýe alyp goýsam bolýar eken ökünýär da ýa-ni adam. Endi şu tohum mitdi diýdi da. Görüň bolýan zat. Evet. Laşkalar, unlar, hemme zatlaryň iň gowsy bar, başda gelýär ýurda. Iň birincisi kopuluň işgärlerine bar paýlaýarlar. Ondan soň uje Aleyküm omam. Gowa laşkur. Wa aleyhisselam. Gowa özüň gowmy? Garip halka var ha. İn bidere kaçtı, vyşy sort diýip. Bidere son. Oy, sen näle hlasçan? Şoýaly kaçtı uny berýärler da. Afgana gidip un sözüň bölmeli. Talip omam talip. Gowa sen näle? Bar polmam sen isme. Bolýa. Nirde sen şu wagt 30-njy mikroraýonyna Kosmos kinitde zat var. Kosmos 10-njy garandokda. Şu taýda 29 avtobus. 29 avtobusy minmeli. Kosmos bilýärmi? 10-njy garadogyň ýanynda. Şu taýda 29-y minýän, gür kanýeşne bärdin düşýär. Amerika geldi. Yo 29 dolar ya. Radar için var abi. 29'luk dost. Yanlış aýmagyn. Kakras. Şon ýalak bir awtobusum bolsa var ha. Kakras $1000 der $10 bir Esleme wa men dondurýarlar seninle gurulsam o. 29'una dogulaňyny kakras. Parada da ýetişýän gel dost. Bärde parat berleýär Gurban Gulyň dogulaňyny gel. Derden adam eşitmedim de. Oynatkyň var ýaly etdiň bratan seninle. 29'una bir söz 3 kere gaýtalasam soň var ýa söz. 29'luk avtobusa Men liçkamy gelaýdam. Bolly. Liçkaň avtobus bilen barjak. Avtobusyň koordinatlaryny guradan dost. Gel liçka. Sen aktar pena mena. Wa aleyhisselam. Akşamlar hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Şu wagt buğday hakynda Mena gurrun çykdy. çykdan bolmasa. Buğday hakynda gurrun çykdy bolýan. Menem öz düşünjem aýdyp geçäň. Aydın. Yine bizde buğday ekilýär ya. Ekilýär hökümet tarapyndan 220 kilo, 230 kilodan her hektara buğday goýberilýär. Ol goýberilýän buğdaýym biziň alymlanmamyzyň tasdiklap Mara welaýatyna da, Şoğuz welaýatyna şunça ekilýär diýip goýberilýär da. Doğru da? Bidere gaýtsaňyz bar ha. Birazcık dendirseňiz. Aýdy berin. Şeýdip goýberilýär da. Ondan biz hektara 220 kilodan buğday goýbermeli bolsak, tiz aýtmaly bolsa, biz hektara 220 kilodan buğday goýbermeli bolsak, biziň agronomumyz bir gatlamyz bize 170 kilogramdan berýärler. 180 kilogramdan berýärler. Biz hektardan näçe kilogram ýitirýäs? 50 kilogram ýitirýäs. Haýsa alymlar agam Türkmenistanda diňe bir sany alym bar diýip bilýär mene. Edir oňa düýp bara, düýp geçibilmezse ýöne bolýan zat. Bilýän bolýan zat. Bir zat diýil, sen diňle ýygyň talip. Bir zat diýip gyýska 50 kilogram kesibilýän bolsa. Ha? Şo yer sana şo buğdayı berermi? Burada düşünşeliğim de sizin düşünceğiniz yeten oğa ha onu. Конечно bermedi vay. Ben şu burada düşündürecek bolýan ol tiyidira gaýtda başga tema geçecek bolýan. Bu düýp bir tema bu, düýp bir tema. Biz näme üçin 20 ýyl buğdaýyň unuň gurrun etmeli ýagam.
iller ol Mars'a gidecek olup görker bir näçe buğdayın unun guruguna diýäse ol. Burada ayıtladım da var şok yine buğday problemi olupdur. 2021-nji ýylda 2025'e gelipdir. Häzirem buğday un problema. Mesele şu taýda ýatyr ama düşnükli. Biz näme üçin 5 milyon 6 milyon olup biz buğday bilen un bilen garnymyzda doýurup bilen ondan soň nädip biz innowasion tehnologiýa öndürürs. Nädip biz özümizin awto ulawymyzy öndürürs biz. Nädip biz başga döwletler ýaly uçar öndürürs. Biz buğdaya cevap verecek soruňa. Biz buğdaya aňymyz ýetirmek bolsaň sen tehnologiýaň nerede ho? Yok diýsen ağam garnymyz aç nerede kelle işlesin diýen. Hawa. Näme gyssanýaňyz? Karın doyurmalı, doğru aýtdy ağam. Karın doyurmalı. Öňe gadynlar gaýnaýady, indi wapşy gadynam görünen okdiýaram, ir köçen uğry. Biz şu zaga şerine düşünjämiz yetmeýän zamany. Sen tehnologiýaň gurrun edýäňli? İyi sizden. Gün çıktım da şu yola, men şu yola çıkam. Meni koyduracak bollar da. Men şonu bir sorak berjek diýdim. Haramda Milli Howpsuzlygyň işgärleri çerez neme bilen edip hem şu zatlar edip görsün diýip meni böwrenjek bollar. Onu men şonu aýtdym. Bir sanjak sorak berjek diýdim. Şu soragyma jogap berseňiz men goýýan diýdim. Näme üçin Türkmenistanda buğday özümizden, dökün özümizden, himyesi özümizden, traktor, salyarkasy, şoför özümizden ýöne näme üçin biz onun haltasyna 2 milyon pul berýäs diýdim. Şu soragyma jogap beriň diýdim. Eger şu soragyma kanatlanarlyk ýok şunu diýdim. Näme üçin bizde öňýän zat arzan bolmaly diýdim. Hemme döwletde de bir zat önse, şo zat el ýeter bolmaly. Çünki özüni öňýär. Dollara gelen ok, zada gelen ok, özüni öňýän zat. Näme üçin biz şoňa haltasyna 2 milyon berýäs, şoňa jogap beriň diýdim, bolýan jogap berilmediler. Bollanna diýdim. Imek başda krona düşmanly pasaplayan diýdim, dönükdi pasaplayan diýdim. Menem şo dönüge garşy görüşmegi özüme pars hasaplayan diýdim. Ana. Dönük däle näme zat şu? Öz ýurduny, öz halkyny ýamanlyk edip oturan, el ýeter etmeli halyny gymmat bahadan satyp oturan dönük däle näme zat şol? Dönük şol, ana dönük. Vatan dönügi. Halka köse otur, aç koyup otur. Nowatlarda geçirýärler ömürlerini. Bir gün aýlygyny aljak bolup nowata durýarlar, bir gün spravka aljak bolup, bir gün wiza aljak bolup, bir gün hökümet magazynyň ardan harid aljak bolup durýarlar. Ömürlerini nowatlarda geçirýärler. Men şeýle düşündirýän. Bu ýerinde men şeýle düşündirýän. Olur şey yapıldı, edildi. Darayı bilýänmi? Ol gaýyň üstüne 7 sekund, 5 sekund eýlenip geçmeli, durup geçmeli edildi. Gaýyň üstüne geçip barýarkan welayatdan etrapdan öňüňe geçilende näme edildi? Durup, togtap durmaly, geçmeli edildi. Haçan 5 sekund, 5 aýoň näme? Eýdindiňmi? Edildi. Bilýärmi? Yo mene işte etraba. Mene işte on ýazdy. Şu 2020'de nerede boldum şu zatlar? Sen dinle, dinle. Edildi. Şonda 5 sekund çok bir maşin barıp durdu olýan içinde 4 adam oturdy diýeli. 20 sekund doldy. Ol etrapdan welayata barýansa, aňaryk barýansa, 3 sansyna eýem köpelýärmi şol? Bir kyssan barýa, bir radoma barýa, bir hafsana barýa, bir işine kyssan barýa. Şolon hasan köpelýän bolýan, bilýärmi? Sagatlara barýa, ha? Dogry dämi? Tilim adamyň wagtyny alýan. Bilýärmi? Ana bilen okma. Yok, düşünsek bolarly soň näme diýsek diýşär, bilýärmi? Şunu köpeltýän bolýan wara, şunu köpeltýän bolýan.
Yankı alınan wagt bara duran wagt. Şun köpeltgen bolyn. Gönnen gönü näse adamyň ömrüni kül etmek bolýar şol. Yürüt edilýär da. Düşündürüldüm kam. Yürüt edilýär. Düşündürüldüm kam şu wagt men aýdýan lazım şeňa bir düşündürüldüňiz. Düşündük agam düşündük o nätdiň ýaman çylsyrym zat görüň berýän ýaly etdiňläýmyny. Men birem şonu aýdyp gelip oturup ýasyl bäri. Ya may nur öýdüm ora reklam edýänmi? Ha? Yok. Yo bir gaytalap otursun da bir ýerde gaýtda goýda düşündiňmi diýdi. Düşündürenlerine diýdi. Ya sen garşyňa çykyp barda diýilse, sen garşyňa çykyp barda diýilse näme sen näme sen? Sen men garşyma gurlaň o suwada bir gurlaş. Ya sen men garşyma gurlaň otursun aýa. Tıňaýda diýip. Agam düşündiňmi diýip onu edek soradyň o. Bol diýdim da mene. Hay. Düşünmesen da hiç kim cevap beren awam bolyn, hiç kim cevap beren awam bolyn maskaralajak bolýar. Sen gurlaýan o, sen nemäňe batýar abi? Sen nemäňe batýar o? Bolýar ýaşuly ýerin işletmesene nerwi ýaman. Dursana Talip, dursana şuňla gurlaşaýynna. Şuňla gurlaşaýynna men. Görev otyrdım men, beýtmäň da ýaşuly. Goýsana ýer işletmesene böyle. Dur. Dur sen. Borç götür. Yok. Ýöreme dur sen. Borç götür. Boş versene ýaşuly, näme bilerek. Yok, Salih hormat bada, sana hormat bada, nur bilen men gurlaşaýynna bara. Düşman bar, düşmanymyz belli, adamyz belli. Belli bolsa bara, normal gurlaşmaly oğlum. Hemme ümitden ýetiýse gowulur. Tak, toçka, ağam salam aleyküm. Olmuş, aleyküm selam. Ağam men sana ýekeje sora berjek. Sen özüň nirde işlen, ýylan iş garsan ağam. Da bu arada şuna aýlabaýda maňa, gyzym sana aýdan gelin sen düşüne diýip. Düşünmedim. Nirde işlen, bir ugrun zadyň bir demediğinin bir jalwyň näme, şol prosto professiýa gyzykly da bir alymmy näme zat bilen düşünüp bilemem. Yok alym däl ýöne men bir daýhan adam görüş. Naýdy otur. Sen ağam gatörmede daýhana men zana görüjüňe bir hili diploma adam men senne. Kazol diýjek bolýan. Yo men sen kazol diýmek, men kazol diýmek hiç ýa sen prosto men düşünüp bilemek ýa sema ölmene girdiňmi? Ya başga zadyň Yok. Ha. Adalatyň ýolu bar. Allah Taalaň adalat diýilen bir ýolu bar daray, dogry düzgün ýol. Bular näme ýoldan ýörýär? Bular ağam, bular ikisi näme ýoldan ýörýär? Sen ýüzüm açmany, mene duhum çatlanak, sen kam çatlanak. Çatanak. Can orta goýup sen üçin gurlap otyrlar, sen. Yo, onuň dogry. Biz patdes şöyle. Brat, sen many bölme, menem ters düşünmek, dogry düşündüm. Diýişin soragy berme, täm kelaglar ýetip bul adamdan. Sen gine dogry bratan berdi. Gatörmäde meni ula keniňiz. Näme üçin menkine dogry bolýar? Ikisiniň sen bilen menden başga kelaglar öz etik sen berýän soragyň. Bagşlaň onu. Özüň alyp guraýan, boldy men aşağı düşüp. Menem uşak çöýnün. Maňyzyna da batmaýan ol. Durasa. Nagam ýöne bolýarmy? Öňe ýöre şolamaty diýen men asakda galjak oturup galamy hemme deňýöräli. Men diýmel adam juda köp bolýan bar, hemmesini göýürülem okda. Amcan, teret barda diýalmy adyňyzdan bilemok, näme diýip ýüzlenjegmi bilemok, bir sahar görünýär ekranyna bilemok. Neyse ola, boş ver sen. Agam, aýdýan zadyň dogry, ýöne bir hem çalt-çaltdan aýdyň agam, düşünmedik. Yani çalt-çaltdan aýdy berin prosto adamlaryň biz kän wagtyny diýeler. Häzir talibim ýap efir, o da çekanok bu efir. Prosto yank ýaly edip korotga ýasny edip düşündirip geçikseňiz, düşünýärler ýa maljak alýarlar. Ýöne ýygyň irdelä oturmak gerek keller. Ya her kim gol çekdiler. Yank men aýdýan lazım. Bir hatar
hem halka düşündürüp hem görüp işte adapte yaşap kötün ötüň. Biz de gitsek de bizim gelecek çağalymyza gowy bolsun diýip biz barymyz agdy birleşip öňe ýöreldi. Erti her kimde 3'den 4'den çağı var. Erti onun geleceğine aýly bolup şu haramnadalara galdy. Bari rizatka otay. Ýene şu ýama gowy tema diýdi. Kaçın sesi. Aliçini bereyim pulun olma. Hayır, yine men ne şunu ýalak düşünmeýän zadım bar. Ne şunu kim düşünürp berse ýaman hoşgal bolardym. Men düşünem, dogry maýdaýyn. Ine şu wagt biz şu zatlary geljekki çağalarymyza edelim ýetber tarapdan. Bu da belli bir mena 45 ýaşadym. Şu gidişine gitse 2 ýaşlarymyza gowun ýok, gelecek ýok. Şoň düşünem şular üçin etmeligine düşünýän. Toýst sen hemen şonu ýaly pikir edýän ekeniň, inniki gelecek nesli gowun goýamdok. Ýöne daşary ýurda gelip çağam üçin diýip görüşip işläp ýörün maşgala adamlar bar. Olar hakykatdan hem şey diýip dymmak bilen şu zatlara goşup olar çağalaryna gowun goýduklar bolýam kaýa. Şo dogry bolýam ka. Şey diýip çağalara gowun goýulýam ka. Men jogap berýän şuňa men jogap berýän. Uýma diýe men olary men işlemesem, eklenjetmesem bolanok diýe. Olam çağasyny alady diýe. Bir de medyasyonu olun. Ama men ýagdaýym ora yeter Nuri. Sen zoraň berdiň ha. Men jogap berjek bolup göreyim. Siz interesdir bu zatlar. Ýoýulmokluk diýip bir zat bar. Türkmenni ýoýulmokluk. Ýoýulmokluk injelmege getirir. İncelmeklik üzülmege ýok bolup gitmege getirir. Senden Nuri. Şu da şarutaklar ýoýulýar da onu şeýlemi? İlk dilini ýitirýärler, ýuwaş-ýuwaş. Sen düýp manyny düşünmedin. Düýp manyny düşünmedin. Hökman daşarutda ya, içeri ýurtdaky däl. Hökman daşary ýurtdaky ya içeri ýurtdaky däl. Ýoýulmak bolanda näme manyda aýtdyň agam? Şonu bir açsaň onu. Ýoýulmak bolanda injelmek bolýar. Bilýän azalmak bolýar. Bilýänmi? Aşaklamak bolýar. Meniň diýenim başga da, ýani daşary ýurtdaky işläp ýörenler azalana we olar iri üç öýüne barýarlar, çağalarynyň ýanyna ýene. Pul gazanyplar edip dolanýarlar, ýa tutulup barýarlar. Ikimiz düşünşebilmedik. Geç. Yo men agam meniň soragym şu, näme olar men aýtjan zadymy ýetip bilen o. Bizem gelecek görüşýäs, aslında hakiki gelecek nesil üçin görüşmek şu. Men sana görüşmeýän diýemok men. Pul gazanmakmy? Ha? Haýsy gelecek nesile işlemek. Biziň edýänimiz ýa şolanmy? Bu adamın ılımı çeri sürgüçlü var. Kiminin ağımda ona yetmeyen tek. Mın derecesine varma için yine bizler 100 kere gimbel olacak 30. Ay men toýoy okuzdan bilýän bilmegen bilýän gopma o da düşünýän ýöne baglanşyk bilmedim näçe wagt. Ýani meniň beren sorum. Men bilýän diýerse, islenlik adam men bilýän diýerse, hemme men bilýän diýerse ol ay sizden. Bir berde kim definli yarışmana gelmedikler bir zat çözmene geldik. Geleceğini aýtyp Yok işte ya Nuri. Geleceğini ala dettikleri bolýarmy? Şolonky. Şolonky geleceğini ala dettikleri bolýarmy? Seni demokmy? Seni meni demokmy? Yo edýäňiz agam, wagt edýäňiz bolyn bir de goşulman ýörünniň köpüsi. Sen goşulman ýörünler diýäňde, goşulman ýörünler diýäňde, ona mezizläp diýäňde, bilýän onu düşünýänmen. Ýöne sen goşulman ýörülýänine niýeden habaryň bar ay? Men derne gaçdym am. İstanbullu habaryň. Ay sen o derňeň men bilýän ha, o derňeň ha. Näetdiňiz olatlar, maňa urrun berýäňler. Jemgyýetçilik guruma gelip goşulmadylar ha.
Men şondan bilýän, gelip goşulmadylar. Egsiklerin, eksik alım dereceň eksikleri, pikir oýuň eksikleri. Kimin kimligini tanamadın. Ya mediren geldiňiz näme bol ay Bidem halkyň arasynda ho. Bidem mara durmuşa çykmadyk gyýdaly öýden çykman çykam dokşýoly. Döşün peteklen olgun hadiyenin bilen bolun okau. Ağam doň bolsaň keypini özüň garaýo. Ey siz doňlukda ya bolmasa kaz ýollukda Doňlukda ya şu wagtda doňlukda. Geldiňiz näme diňiz? Bol aýt näme wa? Aýt akylly sözleriňden ýanky. Dana sözlerden ýetene janam akylly. Aýda bol. Beýik dana sözler aýtdy. Malady ham berekler. Ýöne bizleriň ýene hormatyň sag bolun, köpüň oňuňda düşýäňde, köpüň oňuňda düşýäňde. Keypini özüň gara. Yok, köpüň oňuňda düşýäňde siz bilýärmi? Biziň ýaşlar nesilleň aňyny urlaýaňyzda ho bilýärmi? Siz bizlere talın. Ene uğradı. Erkek bir naşanlı yatıp gördün mü? Yok la on ýar gurrun etme. On ýar gurrun etme la ho. Bolýala bir öwdar etmäniň ne o? Gerekä boş verin. Ya. Zatlar. Uğurlayasaydın sen cevap versene şu soruňa. Nirden uğurlayasdyk? Nä ýalňyş taýda edilmez. Uğurlar ýaly. Yalnızda aýdýan diýdim men. Men yalnızda aýdýan diýdiňiz. Ha? Gurban ullayan 7-24 özünün propagandasy etmek bilen ol ýaşy gelecek barmy? Ýaşyň aňyna uğurlanokmy? Ýaşyň duhuny uğurlatdyr ol, kon gorky. Menmi? Hemme Ağam, men sana akurat sabet beren, sen näme üçin ýaşaň nemesini ogurlaýdy, aňyny ogurlaýdy, bular näme etdi? Teröristçilik etdimi, ogurluk etdimi, ogurluk edilmi? Yok, teröristçilik etmez, ogurlugam däl, on ýarda däller, ýani prosto. Indi erkekçilik kim bilýän tek. Näme başaragym, men düşünjem Hudaýa şükür ýaşym kiçik bolsa seňkinden ol Allah dönen. Ýöne diňle bir mındagym, Любой erkek ağzından çıkan sözü atçaydı dedi, doğrumu? Aw. Любой erkek kalbom suçu. Kalbom. 318 adam otur. Ne için sen adamın ağını uğurlayan dediniz? Biz çok kızıklı bize düşünüyorsunuz mu? Niştayda adamın ağını uğurlayan diyen sözüme cevap vereyim men. Sen aydın etmeler. Doğru. Bu konu yengil konu değil. Bu konu var ha. Bu tayip. Çakıp uğurlamak var ha. Evet, tema. Doğru. Ne mi dedin oğru? Bu tema diyen bu konu diyen on başka dilini yoğayan olsan şolum inçelmektir, şolum kopmoktur eğer düşünsen. On zaman var bir zat düşündürüňdi, halkyň aň düşünjesinde göre düşündürip bilýän bolsaň, öktölük şo taýdadyr ha. Ol bir zat gürledin, oňa hiç kim düşünmedi, ol öktölük ama. Mektepde de mollum eger okuwçylara zat düşündürse ondan mollum. Birine bir zat düşündürip bilmeýän bolsam diýe da, ol öz kemçiligimdir diýip aýdylýar da, ol ata-baba sözler da ol. Seňe maçak bolýan şoda. Düşündürip bilen o, aferin. Biraz kemçilikden ötme bolan. Men düşündürip bilmeýän ýa, siz düşünýärmi? Köpçüligi doňman elmer bolan, ağam. Burmut. Nuri, men sen bilen Nuri, şu ýandakylar, Nuri, saňa ýandakylar näme? Paddes berýärler, görýärmi seret? Toçka. Dinleýär kejemden ağam, sen şonu ýapýarsyň. Saňa paddes berýärler, dursana, dur ben. Paddes diýip bara. Düşünjäňi pes Kim aň pessämi? Arken dur. Bolýar. Bolýar. Aňy ýetmedik adam üçin menki wapşe pesdir. Toçka. Ağam bekejemden bir dinlemäni başa bir ula adam bir düşünjeli adam meňden.
Sen bular ters yol görkezediň hany bol sen bize öz ýoluň görkezedi, sen ýoluny ýönerämiz. Nur näme üçin baýda basdyladym? Sema urdum daş. Dur. Sen ben sorama jogap dur. Dur, gerekleş bunu söyleyeyim. Erkek gäli. Ora men görüşüp. Dost, meni baydak getirmeni yaksaytsa şo baydary. Baydak näme? Baydak näme berdi? Men güzüňde Ýalňyşlygyňyr. Ine ýalňyşlygyňyr. Şu sorumu jogap bereyin am. Baydak zayıf alet diýeni da. Dur. Men diýjek kolýadan bilen getirdi. Ona çalıştım diýbilýäňim mi? Häzir sar bayda getirip goýsa. Näme üçin bayda çalıştım diýbilýäňim mi? Birin diýbilýäňmi erkek bol. Zayıf alet diýerler baydak. Ine şu bolýam şururum. Şururum bolýam. Dostum şuuna getirenler pikir etsin bolmayan olsa. Şuuna kim getiren olsa şol utonsun. Ola birinjiden, ikinciden meňe marda ýaşaýan diýeli, mene baydakly hasaplamak özümi kemsidilip görkem. Almayan durumda, işledilmeyen durumda, jaý alyp bilmeýän bolsam, Aşgabatda barsam dokumentim barlap meni köp durjak bolsa mene ýurtly boldum bolanok, baydakly boldum bolanok. Yalanmy? Ýurtly boldum bolýam şol. Özüm meni migrant tip taşary köp dursa. Men Aşgabatda kwartirant ýaşadym 2017-nji ýylda. Diňle birmund. Pasportumda pul berip alýar, pasportumdan pul berip alýar. Goňşy bilen sögüşdi. Deret öýüňe ýeti goňşy bilen sögüşdi. Kanyşda men işleýäkem näme liftden minip düşýän elitkada. Olun bir giden elitkalarda bir komnatyny arenda berdim. Şonu bir komnat tapdym internetten ýerleşdim. İşläp ýör. Näme liftden minip düşýäňde goňşy bilen gawat gelýän görýär, ol sen şolüň ýaşaşy dälin bilip tura. Onuň bir günem bu ýerlesi ýanky goňşy bilen liftin öňüne bir boşluk bardyr, bir gül goýýandyr, biri eşik serýändir, biri bir zat edýändir. Şo taýda oňuşmadylar. Şo taýda goýulanda atlaň üstünde. Ýanky goňşy gitdi dänim polisiýa jaň edip öňüne immigrant saklaýar diýip ardetde polisiýa geldi öýe. Polisiýa geldi. Immigrant saklaýar öňüne diýdi. Men ejeň öz ýurdumda meni immigrant etdi bu haramzada. Baydak galymyn saňa. Sen şoňa jogap bersene. O ne hil bolýar? Men sana şoňa jogap berjekde, o soru goýun mene ho. Inni şu gurwan ul bayda basy bolanok minni. Sen maňa aýt. Men bayda basy bolanokmy? Men welayatly hukmynda men basýan bolsa, men bayda basy bolanokmy şo? Şoňa jogap ber aýda. Men sana şoňa jogap bereyim. Sen halkyň bayda basyň, halkyň. Gurwan ulyň. Ey zay balet. Menem sana ýekide sorulmady. Dur bu jogap bereyim. Olum halkyny basy. Olum halkyny basyp otyr. İki sen bir zatdan şoň. Mene bayda wasypdyryn, ol halky basyp otyr. Kız ýaray sen. Yaman kız ýaray wara şu. Türkmenistan basyp otyr, oňa näme diýjek? Men sana ýekide soraw beräýin. Türkmenistan basyp otyr. Nura bir munda. Ýa-şul sen aýtjaň Allahyň adalet we zat diýen Allahyň birligine özüň bir inanýanmy normalna? Hawa. Inanýan dogrymy? Allah'a şükürler. Indi sen Allah üçin hakykat aýtmaňa. Sen baydak temany atjaňda sen baydagy öýüňde asyp eňiniňe alyp aýlanyp gördüňmi şu ýaşyňa seni bir ýerde? Baydagy parlap eliň al. O waň bolsun, şäheriň bolsun, bayramçylyk goýdun, baydak bayram bolsun, garaşdyrlyk bolsun, eňiniňe alyp baydagy ýokary galdyryp aýlanyp gördüňmi? Şurda basar ýurtlaryň kiýaly öýüň asyp gördüňmi baydagy? Men eňimde asyp pırlanyp zat edip görmedim, howamy? Aha. Başka oňa wagt ýok, o eklenşden ýaňa. Türkmen köpleýär. Men protiumda deýilmei. Ey Nury, ýalňyşdyň sen şu taýda. Sen ýalňyşdyň Nur, sen ýalňyşdyň şu taýda. Halkyň baýdan, wasyň sen o. Nura Niçin ýalňyşdyr, men üçin dogry. Jogap beräýin şo. Niçin ýalňyşdyr? Köp adam şu Nura'nın üstüne var eyle. Biz Türkmen halkı kalsın ayağa Nura'nın üstüne var eyle emmemiz. Yok ben kimin üstüne değil. Sen var başka dedin o zaman olurdu o. Ya bayda ette olunur o. Ay kaydın kalan diye karap emmemizin. Prato, men Aşgabatda barjak, aýlanjak.
ruhsat etmeyecek olmuyor. Görýän, tany köpelli goşulýandan, tany köpelli gaýtan, peýda etdi o baýdak gaýtan. Sen düşünmersiň o zatlar entek. Men düşünemokmy? Ağam bayda gorayansan o başka velayet gelip başka wada gelip arkayn aýlanyp bilen ok bannisine bar bilen ok öz maşyny bilen geri bilen ok. Men näme onu bilemokmy? Onu men bilemokmy? Onu men bilemokmy? Doğru görýärler, onu men bilemokmy? Yeterden sonra minnem gyýyny getirdi. Sen çıktı sonra orada kurulda o. Ben şonu nasıl adam yok. Yo, bilýän bolsaň şuny üçin näme üçin seni görmedik. Men seniň şuny üçin efire gatnaşanyň eşdeme ok. Men sen derňeňe gördüm. Haýsyňa atlap bereň. Ay onna da var. Dur sonra kaptarlar koşulmasın da. Nur kaptarlar koşulmasın da. Daşdan gördüňmi? Tema nükle. Daşdan gördüň. Uruşonuňa sen derňe açanyňa senni atamaradyňa sen dur sultanyňa senni başga kim bar? Farhadyňa senni hemmeň takypda ha. Vay. İnternette görünen maňa gydykly däl o. Gelip koşulmalar bolýan var. Siz wara kaptarlar adamlar. Kaptarlaryň ýaňyda bilýän dostluğumuz var, dostluğumuz. Size paddeş verýänler kaptarlaryň ýaňyda. Demek ki ne hil oluyor bi? Adam bile görüşmeli olur Dinle. Dinle. Sen paddeş verýän gerek geley maňa ne hil paddeş verýän gerek bilýänmi? Haçanda biz şu dernekden çıkamaz. Bizi uronlaryny biziň ýanymyzda durup hawa gaçanyňyz ýene gurup Murat Durwan ýene gaçdyň ýene etdiňiz motorly atly. Hawa Nirde gaçdyk? Hawa. Ana sen tarapyň belledi oturýarsyň ha. Gören bolsaň gelmeli kiňde hawa şonda. Gelmeli kiňde şowat. Bular ýa oturup bara gördüm diýip paddeş berýän bolsaň gerek geley nesibetsin özüň al paddeşiňe alla gün bol. Nira gitsen şoňa öt. Siz ýal gorkok saçaklar bilen taýan biz siz ýallar anany çıkıp. Men gorkok görsem sen krema öýüňiz. Mana men gorkok görsem mara bir janymma. Urul sogam. Biziň ýanymyzda durup bilmedikler bir de paddeş berýär diýip gürlemesin ey. Men bir janymma diýen. Agartyk gürleme. Tok aňaryňa oňal paddeşiňe. Agartyk gürleme. Sen içip gelip gıta alıp otuyorsun şu an ben sana şeyden bir canım var. Moş bir zapastan mı vardır? Şöyle yalayım. Ağam böyle savu. Girelim çiğnem savulam. Tiranım çiğnem savulam. Toçka bırakalım. Prosto dinle bilemiz yok. Dinlemene yagdayınız yok. İndineyle mara. Gurradayım o haş. Ben çıkıp gideyim ya gurradayım o. Gayraydım ben gurradayım oturamam koşulmayım o. 5 minut gurradayacak çıkacak son. Toçka. Neyme yol orkacak bize. İndineyle nuru. İşim sen nur olsun. İndineyle var. Bilen dine nuru dedi. Ölmüň tan düşmanım ma bir boljak eken ýani ýok. Gelay. Ben Düşdüň? Onu sen ýa menem sen ýa sıçak bolýyn. Yo men sana sıçagam diýmeýin, fiýegem diýmeýin, hiç adam diýmeýin. Ýani indene. Ýekçe sonra görün. Ursto lüboy arujan işleýän çykarmaz hiç açana. Ursto lüboy araýar. Men sana şey düşündirip koýaýyn. Başka ýa diýjek men sana. Özün kulakon adam kirlenişi de azırak. Uruşta lübo yara kullanıyor. Aydak tema. Düşün doğru düşün. Gayret etmez senin küçük olan simbol men koşulum bilmen soyum bilmen sen taraftan sayılır ama yöne düşünce yok bratok. Uruşta lübo yara evet kullanışı spor doğru var hiç açan mağdan çıkarmaz onu. Herkes taktikası o uğraşıyor doğru mu? Benim halkımın önüne doğru düzgün adamla düşmemi isteyen. Böyle ağam, böyle sağ ol ağam. Aydena, oğlum, akıllı çatana ten dereceğim. Yolumuz bire doğru mu? Sen takirna ikin yani. Yolumuz bir bolýun, şonu saýgar bilim dok. Men prekrasny saýgarym, men prekrasny saýgaran soň bilen efirne. Men prekrasny saýgaran nizam bolno. Düşme, biz sen gizli şöyle bıraktan bol efir açıyoruz. Hoş da bol. Men kazyol hele men var. Seret şunu bir daha soracak da şu oğlun ne öňünde bir mert adamyň düşmeni akıllı, hiç ýalňyşmaýan biriniň düşmeni garaşan bolmaly. Han mert tapsa bolar bolýan ýöne edil perişte ýaly hiç bolmadyk ýalňyşmaýan adam gözleýän ýa dost, olar ýa dost gözleýän dostsuz galar diýe-de. Bolýa eger olar ýaly adam garaşan bolsaň gözleýän bolsaň
Bolya näme üçin onda biziň 1 awgustda dawnodan bäri şu zatlar görüp gelip oturana meňdeş özüm. 1 awgustda biz Hawa. Miting geçýärmi? Gördüňmi sen şo wagt? Hawa. Gördüň medin. Kömegi paddeş getmäne gelmedin. Dogry dämi? Gelmedin. Ýöne biziň oglanlar bardy. Men hem bardym. Mene içeride 3-4 güne tutawda yattım. Ve ýygdymda da yatırdılar. Da daşardaky oglanlary atak etdiler. Kimler etdiler? Konsulluk bilen alalaşyp, gepleşip bir gün öňünden 2 gün öňünden dudok görüp gepleşip goýan adamlary Mekany Reşew, Şeraly Sidi, Kyfýal haramzadalar gepleşipdirler. Olaryň o membesiniň hem kargolary bar. Bilýän kargolar konsulluk bilen işleşmese iş ýören ok. Bu haramzadalar bizi atak etdiler. Men şonuna şeýle bir gaharym geldi. Bize bu halk üçin bir zat etjek bolýasydym. Biz şahyr şeýdýäs geliň diýip diýdim. Biziň gelen oglanlarymyz 2 maşin mi 3 maşin bolup gelip urup dagadyp goýberýärler. Biz halk bolup näme üçin köp adam gelip bileňiz? Şu köp adam gelseňiz şu 2 maşin 3 maşin el gallar biljekmi? Ha? Soňam men paddeş berjek. Nura leydi boss şeýle ýokary Nura leydi boss soraýa gallar dip. Leydi boss alaýdy ýokary Nura. Nuri halk bile guruluşman vasarsana. Halk bile guruluşman vasar. Gayrat et. Haýşym. Agam halk galana o. Taşakçı galdy. Halk gammy? Halklan baýdaşy ýurtda. Dinle. Kaldymy? Inler mağalarım dinle. Hemme zat gülýäli. Hawamy? Hemme zat gülýäli full. Nuri bir de ölüm var aşağı. Bir de. Sen pikir etme. Sana näme üçin garaşýar ölüm? Hayır. Ölüm hemme de garaşýar wagt. Ýöse bizem ölürüz. Leydi boss alaýyn da diýin kimde wagt bar bolsa leydi boss alaýyn gaýraýdy. Alaýyn da şonu haýşýarlar. Yani Avrupa ders verecek bolýan olayın azıcık çılıktan çıkan yerler var, düşünmeyen yerler var. Öwrenmek isleýän ony. Öwrenmek isleýän o. Men agam nirde ýalňyşdym diýip, men nirde ejizledim diýip. Agam hiç getme var Nuriň. Düşün sen onun aly ýalňyşyny aýtjak bolsaň, barýan WhatsApp'tan 100% gürleşen, ulu bolsaň inim şunlary keçen bolsaň agam şunlary ýalňyşyň wadi. %100 ýalňyş var. %100 ýalňyş var. Kime gerek gelo? Arasa atavatan. Kime gerek gelo? Diňe size gerek mi ho atavatan? Oňa çirliýdiňiz, muňa çekilliýdiňiz. Häzir hotak maýmyn gaýryň sker ýüzüne kraska salyp o işik döwüp ýagyň maşynyň aýnasyny döwýärler. Maňa böyle küçük zatlar gerek gel, düýpli zatlar gerek. Gelýärim on adam ýok gelýäňde dana söz aýtjaň, oňa aýtýan zadyň manysyny özüň hem düşünýän ok ýaşuly. Düştün ya. Vallahi ene seredine näme diýsen diýbermeler şuňa. Ne, şuňa näme diýsen? Sen özüň bir ýola, biz dikine sen bir ýola urada her zat. Ine seret. Senem düşünýän ogonna hiç da. Ine seredine. Näme saňa tora 50 baam menne 50. Näme dindi sen 50 diýdiň indi şoň bir ýolundan urat bizi. Düşünür, biz düşünemdi. Ýaş oglanlar biz. Senem agalanmaz bizim. Indi men senden maslahat aljak agam sen. Baydagy Nuri, baydagy maslahatyňyz bar ha, ne dinle demiň Allah, dinle demiň Allah bar ha. Demiň Allah dinle. Talip nirde aýdyn? Talip. Nuri. Baydagy maslahatlamalary. Sen özüň hakdaýyň. Sen men maňa maslahat dinleýän oga, buňa seredine dinleýän oga ne seret. Dinleýän oga. Dinleýän oga. Dinleýek aýt. Bu dinle demiň Allah, ini mara soňa aýda garşysyna bara. Aýda, aýt bolýar, bol dinle seni. Nuri baydagy basgylamaly däl. Dura dinle çançym. Nuri basmakdan öňündäki zatlarynam aýda agam o adamyň näçin diňe erwet ýerini görýände gowy ýerini gören ogay. Näme sebäp bilen basypdyr diýlen soraw döremedim kelläňde.
Ne sizin kelleňiz. Men size prosto men size bir düşünürjek bolýanlaray. Bilen şu prosto bir düşünürjek bolýanlaray. İçinizde Gelaýdary çatry. Jaňadyň sana bu menem peýan bolýan näder bolmasa bar. Top. Bu toçka toçka. Talip moderator. Sen namala gidendir. Baydak diýdiň, ol diýdiň, bul diýdiň bir sen bir ýol görkezä, agam sen şoňa ılımly adam ekeniň, bilimli adam ekeniň biz seňiz üçin. Dinläbiljeňiz barmy? Men dinläp gurru da bratok ýöne. Gurru ýöne söret. Gurru ýöne gurrama diýen ýok sana. Gurru ýöne sözüň filtre balas gurra bratok men sana dogry. Bolýar. Söwama, şaka sen söwama, dogry. Ýöne bir mani berdiýek ýene gepine sen prosto. Bolýar. Koş. Ay malades ettin ay. Malades ettin. Moderatorlyk beraýda maňa Talip. Men ihmanlarym alar ýaly. Leýji bolsam neme alyp durolyn albilýän ýok, moderatorlyk goýup gitmänsiň. Ya bolgusuz da samsyk adamlar o şu adyň manytyna düşünmedik bolsa bara onun hijem akyl gelmeýär, şu ýaşyna gelmändir, innem gelmeýär ona. Aýol Nura sana düşündürüp bolmaýar ol adam ýa-da bir keyipde birem bespantaw adam men şeýle düşündiren ýa-da näme gurlyny özü bilmiyorum. Yo, diňe ýurt asyda gerekmi diýä, saňa gerek bolsa poha gelmediň aýonno biz meýdanyny uruşup garpyşyp ýörkäk. Ha, ýygnanyşyp miting edip ýörkäk gelmänsiň, ömemme adam görüpsiň on şo wagtlar habardar ekeniň. Dernekden hem habardar ekeniň. Näme üçin gelmediň? Näme üçin iki sanak maşin haramdady, konsulluň nemesi bilen alalaşan adamlar gelip biziň oglanyň boly urup ýenjik gitdiler danym. Gelen bolsaň ýumruň bilen ýanymyzda durmaly keningde. Ana şoňa padýeşka diýilýär. O maňa ol internetden göreniň ýa-da like basan näsiň maňa gyzykly däl o ýüzýillanyň. Görünüm peýdasy näme o? Biz sen içiň ysmasyn ne watçamyz bu efirleri. Herekete geçemizde ýanymyzda dur diýip watçat bu efirleň manyty şol. Meýdan hakiki görüş meýdanyna, şo meýdanyna ýanymyzda bolmadyklar, men size paddeş etjek bolýany gürlemäň o gaýrat ediň. Meýdany bolup biljek adamlar jemlejek. Tagam biz ýanykdan şondan da şo geçendi. Bak, ýankyň gürleşip de galy bilmezim, alsa täzeden sonra. Ýaşo. Bilmedi ha. Açayın, Bana açayın. verdin mi aydın? Alayım şu yaşa oğlum. Üçgürlükler açayın, miydi? Al şöyle. Ben düşecek alayım şu onu. Talip bana da mod versene. Erkek bol, neye mi Yok buraya bu gelip adamlar ýaly, çıkarar ýaly. Indi moderatorlyk ýokmu Nura? Ben akandım, çalıştım, bana da vereyle senden, Talip. Häzir. Şu yankına koda alsana şu yaşlığını. Şunca ol dinlep, niye ringi oynadınız şoňa? Salam aleykum. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam, goýmuş. Oh, Hudaýa şükür, özüňiz gowmy? Walla şükür, sağ ol. Talip, ya men özürümde gürleyecek, Türkmençe плохо разговариваю, ты знаешь меня. Az önce Yaşullu girdi ya, oğlanları siz yanlış düşünmeyin. On bazı yerlerinde doğru konuştu, bazı yerlerinde yanlış konuştu. Siz anlamadan ona seslerinizi yükselterek konuştunuz. Yani ilk önce anlamadınız dedikleri. Во-первых, Gayi vilayetten Aşkabat'a geldiğinde 5 saniye böyle 3 sekund maşını durduruyor. O doğru. Ve buğday konusunda da konuştu. O da doğru. Geri kalanlarının da ben katılmıyorum yani. Giren oturan 1-2 saniye olanlar yani yanlış düşünüp ona yüksek sesle konuşmaya başladı. O yani bazı tamam Patri ve bazı bir şeyler söyledi ve ben Özbek olsam bile из Туркменистана я сама узбечка, но я поняла, что он хочет сказать.
Bunu demek için girdim de yani yani yanlış düşünmeyin. Yani bazı yerlerinde doğru konuştu. Sen özür Yani bazı başlarının yaptayın. Nereden bilen adamın kötüleyen adam bilen olsa sen hepsi geliyen de onun düşünüyor adamın kötüleyen Belki bu bak adamların kötüleyenini bilen. Niye de 5 vilayetinin ne kötülüğüne bilen. Pričom tut kösenme. Adamlar o adam da geldi buğdayın kemçiliklerini söyledi. O adam ne için geldi ya? Dinle yanka adam diye. Ne için gel baydağı bastım diye. Baydak parlap durun. Ya ben sana diyene bazı şeylerine katılmıyorum. Bazı şeylerine katılıyorum. Yani bunu da katılmalı kelin. Onun çoğu da özlük de koysam. Kelleğine artmalı. Türkmenistan'da rayet olmasam. Yo Türkmenistan rayeti bul. Sen ne mi diyorsun Türkmenistan? Ne Türkmenistan rayeti gepim var deyip lezibos her zadada geplemen normal değil. Yani Türkmenistan rayeti. Normalli ya kadem kaltınla burlatın yaşmatkalarla yönü şol adamın diyen dertleri doğru mu? Hayır ben sana deyip durma. Lezibos ben sana deyip durun. Bazı şeyleri doğru. Bak Gayipos doğru. Velayettan geçen de 5 saniye onu doğru diyorum. Buğday hakkında konuştu o doğru diyorum. Ama geri kalanına katılmadım diyorum. Yani sen niye dinlemeden anlamadan hemen konuşuyorsun? Velayettan bak. Bütün kallım sen şu madde ödün velayetten ortadan arkayın Aşkaba'da gelip bilem yok. Zayal bilem yok. Yaşap bilem yok. Bu yaz ne yapıyor? Ben bunu dinleyemem. Ben onu Türkmenistanlılar aç olduğunu, kınanç olduğunu da bilen. Gep onda gitmedi o adamda. O adam tamam ilk başta bak o adam dinlemene başladı ilk önce. Kemçiliklerini ayıtmana başladı. Siz anlamadan, dinlemeden bağırmaya başladınız. İlk önce dinlemediniz adamı. Barmen durun Nigina. Keredin oňaýdan daplarnyň dogry ýerini bilem dogry diýdik biz tagym bizi düşünşmedik yerimiz. Senem goşulamak ýani ýeriň şo. Bilem düşünşmedik yerimiz. Yani bu taýda düşünükler hemmede. Зачем тогда Леди Босс так громко вот разговаривает? Я тоже знаю, Он просто молодец. Ya bazı şeylerine katılmadım doğru. Haklısın. Ama almadılar da beni alamadım. Ben Alıp moderatörlüğü. Çok da senin yerine. Алайсалар мене не гурлячек он, Леди Босс. Не только ты тут можешь тут разговаривать, а то мы, все народ может разговаривать. Alayım almadılar yani. Böyle düşünüştük. Yeniler hani. Alla da Türkmenistan'dan hemçin şu yalnız bir dakika yurdumuza gidip gelip bilemiyor. Yurdun için arkayın hep beyerik bar bilemiyor deyip. Hemçin gurlayan oğay arayada sen baydağı baksın. Sen plan ettin. Gurlamelli sönmeniyor kuzatları. Ne çatan adamlar çağalarını zıngıp geliyor. Öysüge vardı taşar yurtlarda geliyor. Ondan sen depende baydağın el namında baydağın durunu gerek mi? Ona katılıyorum. O doğru değilsen bu geplerin doğru. Ben dedim mesela bazı şeylerin doğru konuştu. Ama bazı şeylerin yanlış katılmıyorum dedim. Yani şuradaki o sen baydak sen diyen buğdayı doğru diyen o neyli buğdayı doğru oluyor. Kadaktan geliyor. Buğdayın kemçiliklerini söyledi yani. Nigina, orsun kadam unun bakası bir ne için bir on bakası. Statistika olmalı bağlar bakar ne için koyuyor. Buğdayın kemçiliklerini söyledi. Buğdayın kemçiliklerini söyledi. Yo, kemçilik değil. Ben bir daha da aytacağım. Bir bağışlartınız. Şu vaxt bir daha yadıma düşüp gitti. Türkmenistan'ı etkerler vefat etti. Bekirö'de. Näçe 2 ýyl 3 ýyl ýadyma şonu kaçan bolan waka awariýa düşdiler. Kamaz maşynalaryla içindäki eskerler, ofisiýerler, bir ýogaly. Şol eskerler barada bir taparam telewiziýa da hiç tat görkezmedi. Ýoksa şu harby bulukçular watan gorawynaky eskerler. Ýagny Gaýtam sesini çykarmaň diýdiler awo. O sesini çykarmaň diýdiler. Şolada olan ýok wagt
Yaşıl tuğum parlamagy üçin jany orta goýup watany gulu etdiler. Näme üçin? Hökümet näme etdi? Şo waka barada bir ýerde hiç ýerde aýdylmadan radym etmedi. Men daha 100% uwerin şolong maşgalalarına hiç kelek maddi taýdan kömek emeden dällerler şolar. Ýagny men şu wagt aýdyp bilýär şonu. Teredin vatandaşlar prosta pikirlenip görün. Türkiýede diýelim. Neme boldy? Şon ýatladynda talip şo wayenni maşin. Ýalňyşmasam o telewizioniýa boldymy näme mi PSG'liyaka tormuz akkad edýär. We Bikrewede bolýarmy bolýar şo tormuz näme akkad edip wayenni maşinin içindäki eskerler ölýär, awariýa bolup şo aşak kowalanýam näme mi birgiden. Ve şolaryň maşgalalaryna hiç ýerde sesini çykaraýmaň. O pataň adam, kan adam üşürmän derrew jaýlan bastyr edýärler. O bu liýpekul nätirip ýörkä ölen eskerler sen gaýtam öňü çykaryp şehit diýip olaň maşgalalaryna gynanç bildirip etmeli. Ama eger arkada bolýan bolsa. Olar öýden baýdamyz gorýan ady eskerler, ana olaň gadaram ýok daja. Ya, Hasan, bolýan. Gel tak paylaş Şerifi. Şerkedimizde. Hette de ölenler bar. Olaram şonu ýaratýar. Dünýä şerkedimizde. Eskerler it ornunda görýär o. Owa, eskerlerimizi, watan goragynaky eskerlerimizi şerketde bolýan gullukçylar. Şolary näme etdiler? Näşdanygy şol inşallah şehit bolurlar diýip ümid edýärin. Çünki olar watan goragyndadylar. Şerketde näşdanyk eskerlerimiz şehit bolu diýip ümid edýän ýene bir aýdyn. Şolara hiç kelek watan medalem berilmedi şolara, radym edilmedi. Ýoksa şolar watan öňüne berja etmeli olanlar. Awraýyn galdyrmaly, mertebesini galdyrmaly. Şolar biziň watanymyz üçin ölürler diýip atlaryny, familiýalaryny aýtmaly. Halka tanıtmaly, maşgalalaryna sabır dilemeli prezident hökmüne, olar bilen duşmaly. Onu zatdan hiç näme etmedi. Türkiýede mesele. Hiç näme etmedi. Türkiýede meselem Gurban Gulynyň güwüni ýetmeýän türklerini Türkiýe döwletine seredin. Şo taýda bir ýerde esker, bir ýerde şehit bolsa, zat bolsa, näme diýerler şo taýda? Näde baryp öýüne ofitserler baryp baýda geltip şoňa. Ejesi dagy baýda ujoklap watan için oğlum feda olsun da diýip şoýa sözler aýtdylar. Indi siz sorajak. Sizin eğer çağınız gulluğu bitmeli ertir bir gün. Ertir sizin oğlunuzun başına şu zat gelse. Prosta pikirlenip görün. Sizin oğlunuz zastrahovan mı şu bolan vakada? Hiç kere zastrahovan değil. Näme boljagyny belli değil. Yani näme üçin? Şular şehit diýerler. Näse soru? Bayda üçin canlaryny berip görler vatandaşlar. Ýurdumyzyň baydagyny pasardatma üçin, namusymy gorama üçin. Türkiýanyň olar naryada çykýarlar bilýän. Menem gulluk etdim. Her hepde de naryadyň wa eliňe ýara galyp gidýän skladyň ýanyna durýan men skladyň naryadyny çykdym ýani gördüm ýani. Ýani o eskerlerim şonu ýaly. Siz ýa Türkiýanyň olar bir zady garawullap ýatman geçirýärler. We olar näsa bolsun şumy? Şumy näsa bolsun? Hamana. Hayırlı işler size. Girlenlikde oğurluk edip duran ýaly. Nur sen näçe baýda wassyň diýerler ýöne. Näme üçin bu zatlar aýdy bilmeýär hiçdem. Bulara hani şunu aýdy bilmeýänlere watan söýüjüm üçin watanyny baýdagyny şeýle söýýämiş, menem ýörenýämişim. Indi hawa. Batsyna siziň bular ýa söýüňizler. Yoş-yoşdan efir yapacak men vatandaşlar. Efiri inşallah YouTube'da paylaşarım, görüp bilersiniz. Goşulanlar hemmeňe minnetdarlyk aýtmak isleýän Allah hemmeňden razy bolsun. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz gowuluk bolsun. Allah Taala bizi özünden başga hiç kime meýtaç etmesin. Amin. Sag bolun. Allah Taala şu 200'lörüň jezasyny bersin o. Men şu ýolu 4 ýylyň dowamyny näme çeksem şu 200'lörden çekdim o.
dost bolup görünýän kişi arkandan pıça vurýany, watany söýýän kişi bolup aslında watan dönükleri, watan düşmanlarından çekdim mara. Näme çeksem? Hain kan o bizde. Söýgüsem yalan, sözem yalan, içinde bir istina yok, istesiniz yok bilýärmi? Türkmençe yazma şonok. Bir yürekden aydan oklardı, ay iştadi. Ýöne owadan söz, owadan gurrun, dilbir ölýär ýeten zat gurlaw. Olamdan gurlap kimme zady, etçeni edip getirmedim şunu çenni. Gurban gurur şunu çenni şun diýdimi? Ey vatandaşlar, bundan beýlek men siz ağaç koyacak diýdimi? Diýen owa. Ya bundan beýlek men sizi kösejekdirin, taşaruda gitçeňiz, burnuňyzdan getirjekdirin diýdimi? Diýen owa. Owadan gurlap etçeni diýär. Ena 200'lük şu 200'lü watan dönüklerinden bizar bolup biz. Owadan gurlap aşakdan halky kösäp, gyrgynçylyga berip, genosid edip. Burada gaçyp gitdi ýygyna endi geljek. Gömmel del wala şulaka. Hani böyle yurttaşlar 200'lü watan sağımda görseylin. Sağaman yorum. Sağ olun, sağ olun. Böyle